Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Sapar ağa Aydın, hoş geldiniz. Salam Kemine. Aydın salam. İyileşler salam. Buyur Ağa. Kemine. Salam Sapara kendine iyi destek salam Ömer'de. Hova, Sapar ağa, yemişeki bol şiyalı 6. günler. Sorulara cevap, günümüz. İlleşlerimizin hep derinin içinde ya da şu vaxt aklına gelip bilecek soruları. O sorular fikir alışverişi, yani bilýänligimizden däl. Ve olaryň bilmeýänliginden däl, yani soracaklarım. Meseleni gozgamak üçin bilýän zadyňam sorap bolýar. Ýa-ni utaýdym muallim, okuwçy gatnaşýarlyk zat däldir. Eee ýöne näme başlamazdan soralara jogap bermezden ozal. İlleşler yarım saatlyk aktual meselenin üstünde gurrun edýäsde. O meselede bugünkü gün Zelenskiýiň Amerika gitmegi bilen baglaşykly. Şoň üstünde durmak gaty möhüm. Näçin möhüm diýende täze Türkmenistanyň päskelçilik berýän bir näçe nämeler bardy. Daşky şertler bar diýeli. Ýa-da daşky aktyorlar bar diýip aýdaly. Indi şolaryň biri Russiýadyr, Putindir. Ýa-da Rus imperiýasy diýip aýdaly. Şonuň bir uly täsiri bar. Indi şo täsiri dawa ýeňip geçmek bize de Özbegistana da Gazagystana da bu ýakynlarda başarjak zat däl. Ýöne muny ýa-ni ykbal orsun öz ykbaly alyp ýygnap şolar näme etmeli, soň öň açylmaly. Indi şol ykbaly bilen hem yüzleşdi. Säbäbi Ors imperiýasy dowamly bir dek duranok, o ýere bolmasa bu ýere burun sokup demek beren bir mahluk da şey diýeýin men ona düşdük bolar ýaly. Indi şonuň hem nemesi şu Ukrainadaky söwüş bilen iň soňunda duruzuldy, öňüne bir böwet goýuldy we Zelenski Taşary ýurda ýa-ni uruş başlandan beri ilkinji Taşary ýurda resmi saparyna o Amerika'ya etdi. Özüm Amerikanyň Agoýynda çykyş etdi. Gaty möhüm bir zat bilmedim. Başga da Agoýda çykyş eden şunuň ýaly ýagdaýda näme barmy ýokmy? Ýöne şu wagta çelin näçin garaşyldy, ýa-ni bu görenäge uruşun ilkinji günlerinde edilmez zat ýaly. Ýöne soň näme edildi? Amerikanyň bu taýda gaty aýgytly ädimät ädýändigi we syýasy oýunlaryň ussadydygyny bilinýär. Indi şu taýda da şonu osud edýär. Birinji görýär Ukraina hakykatdan hem Orsa garşy azatlygyny, erkinligini isleýän islanokmy diýip. Test edýän bolmaly. Şoň netijesinde de karar verilen bolmaly. Indi şu Zelenskiň resmi sapary Ukrainanyň 100% uruşy gazanjakdygyny ýa söwüşip ýa-da gerek bolsa da ýa-ni ustalyň başyna geçip oturup gazanjakdygyny suwutnamasy hökmünde görýän men muny. Elbetde bu bir diňe geleceğe değişli çaklama. O çaklamalarda yanlış bilinýändir. Sapara ýöne dogram çykyp bilýändir. Görünýän zat da şeyler hakine. Bunun o möhümne, önemine diýip aýdaly, ähmiýete diýilýär. Türkmençe aýdanda önem bolýan. Önemine aralyp gurrun etmelidir. Buna Türkmenistanyň içindäki meheme gullugam düşünýän däldir. Olaram ne bizden öğrenýär-de käbir daşky syýasy nemelerin köpüsini. Olara da bir sapak bolsun. Öğrensinler ýa-ni ders çykarmak üçin. Ve öz halkymyz üçin hem gerekli bir maglumatlar başga bir ýerden alyp biljek ýagdaý ýok. Menim pikirimçe ýalňyş bolýan bolsa da meketek biz şu zatlar aralyp gurrun edýäs. Soň
Bir käbir zatlar aýdyp geçen ine Rus nemesinde dünyasında şunun ýaly hereketleri ine Zelenski talabançylyga, dilekçiliğe gitti diýär pul soramak üçin. O Zelenski ine şu taýa giden ýerinde bir aýdan zat var, hatda habarda da aýdylyp geçildi. Şo taýdan müsünjeki. Biz diye bu pullar bilen diye özümüzü goramyz ýok diye bu ine demokratiýa diýip nemäňiz bar diýär da ine Amerika ýüzlenýär. Pikir etmäň diýär, o siz bize pul berýäňiz, arkan baýşyp baba döşüňizi kakyp durmaň diýär. O pullar bilen diýär siziň hem demokratiýaňyzy uzagyndan bolsa da gorap durus diýen ýaly öňüne bir neme goýýar. Ýa Zelenskiň çykyşynyň hemmesinde bir haýyş ýokdur, gaýtan beter şert investisiýa diýeniz diýär. hawa ýa yatırma edýäňiz diýär, geleceğinize diýär. Şonuň ýaly neme ýa şertli eden çıkışlar şertli ine baýdak getirdi de görensiňizdir belki suratyna Ukrainaň baýdagy we Bakhmut'a gitti. Edil bir gün ýa 2 gün Amerika gelmezinden Bakhmut'a söwüşüm bolup duran ýerine gidip şo taýdaky eskerler bilen duşup şolaryň gollaryny çekipdir ýa baýdagy gol çekipdir getirdi. Ine şulam diýe suwutnamasy diýär. Biz siziň nemäňiz üçin göreşýäs. Bize de gerek demokratiýa, ýöne demokratiýa bölek bolup bilenok diýär, bütewidir diýär. Global bir zat demokratiýa hakykatdan hem. Şo zatlaryň üstüne o çyzyp we şert goşdy ýa-ni etseňiz edersiňiz, etmeseňiz hem etmersiňiz, siz bilýäňiz diýen ýalyqrak neme çykýar. Ýani syýasy dilde bu has ýumşak görünýär. Sowatsyzrak bolsaňam neme bolýar? Gowy gürledi diýen, ha sowatsyz bolsaň hem dilekçilige gitdi diýip görünýär. Boş gürrüm bolýar. Sowatsız. Yani neme göre adamın bilim derejesine göre seyrediyen zatyň manysy ýütkep bilýändir. Seyredilen zatyn. Ve şeýle bir ýagdaý bar saparagy aýdym. Ýyldaşlarymyza bugünkü gün soraw jogaplara geçmeden şu zatlar bir aýdymlyga gowuştursak. Aýdymdan gowuşturjak ýokdur neme. Adys süne. Men aýtjamyna ýa-ni uruşun ilkinji aýlarynda edilmeli iş diýen ýaly diýdim. Ine şol ýöne ilkinji wagtlarynda edilip bolanok bu zatlary käbir zatlara wagt berekdir. Wagtam türkmeniň düşünmeýän bir bar boluşydyr ýa-da fiziki näme diýýär, barlykmy diýýär. Ýa-ni Türkmeniň dünýasynda ýok da. Bizde yok. Biz bazı diyen zade bilemiz yok. Biz için bolacak, bolya suat bolup dur. Yine şonu bilip bilet. Kadran yok, değerem yoktur vakt. Hiç vakt diyen zat yok. Yani ilkin günlerinde edip bilmeyece nem için birinciden Orsiýada Ukraina giren vakti Ukraina'dan hiç kim bu zatı araşmadı. Ukraina yani boyuna verdiği fikir edildi. Zelenski kaçırdığı fikir edildi. Ukrayna'nın koşunu ya da harbi gücü diyelim. Harbi gücü hiç zat edip bilmez. Hiç böyle bir efektivini bir zat edip bilmez diyen yalık. Ehli dünya şoňa ýalyk gerekýär Ukraina. Ýöne yok Ukraina nämetke göreşýär. Yani ondan soň ýarar meselesine gelende de şu gün bärde diňe syýasy mesele diýip näse edilmek, syýasy elbetde bardyr. Ýöne syýasy meselelerin köpüsi çözüldi ýa-ni. Amerika Birleşik Devletleri 100% Ukraina'nı bolduýar. Yani Ukraina'nın tarafında, yani siyasi tarafta. Yani şu gün görýän problemimizden buna yarar meselesidir. Hatta Zaluznyma olan ýa-ni. Ýa-o. Zaluz. Polkovodis. Yine şoňam nämesi bardyr? Jurnalistlere veren ýa-da makalası diýelim şoň. Bu ýerde de yarar meselesi bardyr sebäbi. Siyasi göreşi, informasyon göreşi Ukraina dolu ve dolu ýönde. Dolu ýöneş kazandy o tarapdan. Diğer taraftan informasyon taraftan.
Indian näme geleli Amerika ilk başta Zelenskiy hatta sorayan da Amerika'dan doğrama için yani Ukrayna hava alanını yapmak ve şoňa benzer koranmak için birli yani PVO sistemlerini isleýärdi Amerika. Hmm. Ýöne şu gün isleýän zady Ukrainadan durup Moskwany urup biljek ýarar. O Haymas'tan bir nämesi vardır. Haymas'ta dolanýan bir merme görünüşi diye. O 300 kilometrlik değil ya. Tamam. Uzun menzilli değil ya. 300 kilometre ine şol yaralar isteýär Ukraina. Hmm. Başta ýadymyza düşen olsa Javelin näme o tank savar güzel var. Tamam. Tanklar. Jivilin. Javelin şonu kömek diýip şonu berýärdiler-de. Şu gün gelinen derece seredin. Bu näme görkezýär? Ukraina esasen yankı harwalary islendik yara ulanyp bilýär, ýani ukyply. Maýmynyň eline granat beren ýaly bolmaýar. Ukyply, akylly, insan, modern, ýani modern uruşa göre. Bakmy öwrenýärler. Men dembe kawnusu kän demetdim de. Gaty bakmy öwrenýärler. Ýeti ýigitler var ýani alt ýapysy bar da. Yine şol zatlaryň taýýarlygyny görenden soň gün wataram nämetde islendik kömegi etmäne meýilli bolýarlar. Birinciden bu adamlar görüşüp bilýär, özden boş yere göreşenoklar. Bular gaz üçin göreşenok ýa-da toprak üçin göreşenok. Azatlyk üçin. Abdaga pul beren ýalak dälle. Ne häzir islendik bir uruş bolanda Amerikan taryhynda da seredip görüm. Gaz bilen, ýene bilen soň ýa-da diktatorlar öz arasynda uruşan bolsa Amerika ýaly ýerlerde kendir edýän bolsa da yer altyndan işleýändir. Yani gözle görülen o. Ýene şuň ýaly kömegi, häzirki edilýän ýaly kömek. Diňe we diňe azatlyk üçin, demokratiýa üçin görüşlendi. Amerika şoň ýaly ýerlerde has öňde görülýändir. Amerika diňe berdi, Amerika diýip geçmeli, näme de bardy. Ýakny Ýewropa bilen ýa-ki Ýewropada da dünýä Türkmenistandan başga ýa-ki Lukashenko'dan başka. Lukashenko Türkmenistan ondan öyle ki tombuş var ýa-ki Severni Koreýa. Şondan wagtlany hem bejesem demedýän. Kim ýoňun mu? Ondan soň bulamanyny çekýänem näme bardyr? Näme diýelim Ýewropa ýaşlysy diýilýär. Ýa-ki İngiltere bardyr. Angliýa. Ýa. Britaniýa öňüni çekýändir bu zatdan hemmesinden. Ve ýene bir gyzykly bir zat bar. Häzirki ýagdaýda Britaniýa bilen Amerika arasynda gatnaşykda diýelim, gatnaşyk diýip aýtsaňyz görýänim şu. Amerika ýarag bermedik ýagdaýynda Britaniýa bermäne taýýarlyk bolup görünýär. Yani şu an Britaniýanyň ýene özüniň içindeki bir problemalary bilen bu mesele birazcık ýygylaly ýene. Buların ikisi yarışýar, sebebi ýeňişiň eýem, yani Orsedyň ýeňilendigini iki tarap hemme bilýär, hemme aýan oldu, kabul etýär, Orsedyň özlerem kabul etdiler ýeňilendigini. Ýani şäherleri bombalap başlandylar. Orsedy. Şu ýeňileniň alany. Şol wagt eýem Orsedyň harwlary däl, Putiniň boýuna alanydy şol ýeňilenden ýeňildi, indi şäher bombalamaly, sebebi ýeňilenden soň terror ulanýandyr. Islendik taryhyň hemme nämersinde şoň ýaly. Terror bilen gorkuzmak ýeňilenden soň ýani bir burça ýanky gysdyran pişik ýa-da bir jandar gözüňe Alaka ne? Şol çırpınýan wagty özüne de ziýan berip bilýär, gaçynda da ziýan berip bilýär. Ine edil şol hereket edýärsen hiç bir harby doktrin ýa-da şäherleriň bombalanmagyna müsaade edýän däldir. Hiç bir harby doktrin kimin ortadan bolsa da şolam müsaade edemez. Oňa baklady. Ene şoň üçin indi ýeňiji belli, ýeňijiniň kaptanynda kim, en ýakyn kim bolup ilerleýän sonra var. Amerika mı, Britaniýa mı? Bularyň öz arasynda ýarışýar. Yani häzir Amerikadan mysal üçin ýanky uzak menzilli raketalary berjek däldi çyksa Amerika, Britaniýa risk alasyň içinde sonra Ukraina dönüp ödürlejek belli. Şoň üçin Amerika şonu diýip bilen o. Berjekden diýip bilen o. Patriotum berýärler. Ol eýem geldi diýsem bolýar.
Patriot sisteması. O verildi. Yani anlaşma yapıldı diyeyim. Hemen hemen kol çekildi. O gelen olmayan bilir, uçta suatı olmayan balıklar. Patriot sisteması. Yine son yavrak koyan ve yine bir zada ünsörüklerim Ukrayna şunkun Orus'un kanalı bilendiriyor açacak ben onu. Dünya arenasında taze bir oyuncu çıkıyor. Yılmaz'ın yankı retorikasını seyretseniz görürsünüz. Siyaseti, dünya siyasetini şekillendirip bilecek dereceye geliptir. Aa, Ukrayna, oğlum neymiş? Ukrayna yekece zat ediyen işi azatlığı için görüşmek. Hakikat için görüşmek. Başka hiç zat ol Ukrayna. Başka çiğdem öndüren ok ya da Ukrayna'dır. Taze teknoloji öndüren ok ya da bilim öndüren ok. Ukrayna şunkun öndüren en esası nemesi azatlık için öz baştaklık mı diyeceğim. Öz otyarlığı için görüşenliğidir. hmm, Bunu kiretmen hem devletim onu başarıp bile yok onu başaracak devlet. aa. O Yani özüm halk başarıyor yani. Ukrayna ama halkı. halk nemetse de hemen hemen Zelenski'nin sürekli yani Zelenski bir lider olup ne bir zat yönetiyor bir zat Putin'in ne görüyorsunuz? Putin ay şeyle akıllı yene diyen Zelenski hem özü aktör. Hmm. Yani O. teatralne diyorlar ama teatralne şkol ondan Yo, sonra. bir primustösi aydın ne şu prezident bolma rolünü oynadı. Kino var. Ha, o kino oynadı. Hmm. Ha. O şu Başka onu hiç zat. katı oynadı. Ya durmuştu da katı oynayan. Ne şol adam hazır yine yankı aktör adam çıkıyor ve Putin'i alıp güçlü, karizmatik, yani akıllı, e, stratejik değerlerine hem diyorlar onu. Şon yalıp imajı veriyorlar dünya. Yani dünyanın en akıllı bir adamı şundan yeni oturuyor. Şeyle oldu. Yöne Zelenski'de bir zaten Zelenski'de Ukrayna'nın çok yeri yankı Zaluz'un emelerini okuyan bak sağda samimiyet var. Hmm. O hemen yaravalışına seyredin. Orus yaravalya İran'dan boyayalar ve adını ütketýärler ýöne hemme zatçı belli sada ol. Kendi ütkedilen bilen oklar. Fakirler diýen. Kendi ütkešen jama bir daş görünüşün şeklini ütkedip bilen oklar renk berýärler. Yani için tanamayamışım beýleki tarap şonu etse. Ya beýleki tarap jahil bilýärler orus üstün millete. Ýöne şonu alýar, şonu İran'dan alamyz ok diýär. Şu habarlarına seyreden İran'ın diýerler bize İran'ın diýer özümüz yene gelýär. Ukrayna yara alan varsa alan bunu yiyen Tanrı Avkası'nı ile bilelikte böyle açık sona ayetlerine bir şu yere aldık diye. Hmm. Yani hakikat ile yalanın görüşen varlar diye. Yani haysiyene bir fikir edeceğini. Olarda şol yalan aýtma sindromu bar. Bir zat sorasoň şonuň hakykysyny aýdan ok. Ýa bularyň siýasat hem şeýlekeni, halk hem şeýle. Bizim halkymyza Ya da şo da geçen aslında. Bir zat ya da yine sorasoň. kemine Hmm. Ukrayna'da aityalar ne frontun şu tarafında da kıyınçılık çekeceğiz diye. Kendi Aa. teritoriyaları elden giderdik diye. Orsa seyretken biz diye yankı manevra etmek için ya da vaatlarını hareket etmek için diye eskerleri bärip geçirdik diye. Neme diýe? Yani Neme taktiçiski iza çekiliş diýe. Pregrup, Regroup Ropka. diýem, regroup. Grup rock diyor. Hmm. Şoň ýalyp ya da jest dobry woli diýip ýene bir sözleri var olan. Yani göz öňüne etip bilýäňizmi? Gan döküp, uruş bilen näçe ýa-da eskerini ýok edip bir territoriýany alýan. Soňra aýtýan men bärden gitjek diýen. Yani bolup bilermiş. Niýde var? Hmm. Haýsy Söweş otlary düşünýän adam bar bolsa, Söweş aslında sumgat diýilýär. Ondan düşünýän adam bolsa, näme gelýär ýa-da logiçny bir zat bu. Sen galan döküp bir yerini alarsın. Alan var tam onu sapara aldık deyip yemedik bayram etkiyerler. Yine biz aldık yine onlar kaçtı yine bayram ediyorlar. Yine beren vaktan yine bayram ediyorlar. Hmm. Düşünür yani.
Yine şonuyla Ukrayna tarafına sereceğim. Elbette Ukrayna da käbir sağlar. Misal için yanlış belirtildi. Olan öz stratejisi için. Käbir zatları gizlidir. O deme uruş oyundur. O bunu Ha. gerek bolsa yaranan dödlemelidir. Aldık. Yok, yöne Ukrayna'da yıkıcı saparam şu da aytmadılar. Biz yankı regroup için nämet geçtik. Bir İyice çek. yerine koyduk. Ya o Ha. taktikamız iyice çekilmek yani Kiev için çekilmek deyip aydan o. Aytyan zadine şu görüşlerin neticesinde köp yankı ağır näme verdik diye. Yetki verdik. Yetki verdik ve eskerleri saklap bilen yok. Ölüye güllük yine ölüm sanı şuna çıktı. Şunun için şu yerini biz tutup bilmedik elimizde deyip hava veriyor. Ha. Şonuň üçin ýa-da bir kişi her şey edip iyice çekildiler. Ha. O may aylarında aýtdylar onu. Açık näme üçin çekilýänini. Köp esker ýankı yitirmek isläm zok diýip hatda Azowda da şeýle boldy. Risk Ya tarih yazdılar adamlar deme dünyanın tarihinde bular yalak dirent bilen deme yok o gat kahramançılık görkezdiler. Ne olur faşist diýerler ortalar. Bulun demek. Yok bular şol öz milletin söýýän adamlar halany ok. Türkmenistan'dan sonralık safara geçen kendine bana bir näme uğrattı. Yankı eğer milletçi olsan faşist olacaksın. Yani gönül bu nereden bildin kendine sor? Näme? O kitaptan mı? Kim bu? Neme? O Türkmenistan'daki yok neme var ya. Neme sosyologiýanyň bir adyny goýup durar. Jemgyýet öwrenişi. Jemgyýet öwrenişi yazan professor diýip aýdar. Safara. Şoň için milletinizi soýsaňyz sizi faşist diýerler. O ýerde de sonralyk. Yani menem el faşista diýmediler, başga da diýdiler boldum şondan 25 ýyl stajym var aýdym. Bilmedim PNT çykaýmaly şondan. Kızıklı buların neme diýen zatlary. O sapara indi bu uruşy ýeňjekdige görünýär. Yeňmesem şeýle bolýar. Ya bular nemäň başyna geçerler, stoluň başyna geçip o şertler kabul ederler. Ya da ýa-da Ukrainanyň çäginden orsa çıkarandan soňra orsaýdyň içindäki eskeri ýa-da bazalarynyň hemmesini urmaly bolýarlar. Ya uruş şeýdip gutarýar. Bizim tarih boýunça bilişimiz uruşlar şeýledir. Boyun eğmese orsaýdyň içine girip ähli eskeri harby ähli obýektleriň hemmesini urmaly bolýarlar. Şonu urmak üçin hem mümkinçilik törederler Ukraina. Şeýdip nemetjekdir. Uruşun gutarşy iki senaryodan ibaret çık. Ähli uruşlar iki senaryodan ibaret bolýardy. Ýeňen tarap şeýdip ýeňýär. Jon neme uruş ýa-da Ukraina öz serhedinden agyryp orta çıkaran soň otaýda durmada. Onu uruş ikinji jahan uruşunda da Germaniýanyň sınırında durmadylar. Yo aslında Berline barıp baydak dikdiler, ondan nemäni paýlaşdylar. Näme Moskwada baydak dikerler, Kremliň üstüne. Yo uruşy ýeňildik diýip gol çekip bildiriş berenden soňra Stalin şonu Germaniýanyň içine çelli girmegini isletdi. Şo ýarymny almak üçin, bölmek üçin strategiýasy şeýlere. Ýogsa onu tek Berline barmakka gol çekilip uruş gutardyk, uruşam zok diýip aýtmagyna garamazdan. Ýöne oňa çenlem näme ortaýdyň içinde onu göçükler öz içinden başlar. Onu Putin gurnap diyor. Putin tügeleme. Bir ortaýdy daratmak üçin şundan ulu goşan ortalyň lideri bolmajagy meňdiýär. Tebiäbi bulan aňyrdan geçmişi
birden geleni belli de. Şolun bir giden nökerleri vardır. Şolun köpüsünün ben yakından tanıyan diýsem ýalan şey ýöne. Töweregini, häsiýetlerini, nemelerini bilýänler. Kapitalyna iň baý nemesi vardır. Surkov diýip, Putin. Onun beýleki şupanalar. Hemmeti yarım kriminal, yarım neme. Şolar ýalak neme. Peterburgdan bular. Peterburg diýmek Moskwaň Bawarapdan diýişi, benim Bawarap ýalak neme. Kriminal. Bulun ýanky intellekt demesi ýokdur. Ýanky türme jargonlarym şoňa neme diýendir. Lenin hem şeyle, Stalin hem şeyle. Sovet demesi şonalykdyr. Ýani düdünlerim şol Stalin deme bandida. Bandit o. Yo Lenin hem şeyleken o nemeleri maşinler talap göreken o pul daşıyan näme diýilýär? Yo Lenin näl ol beýlekleri bardyr. Yo Lenin neme näme diýer. Şolam şoň işin içinde diýen ýaly bir nemeler bolmaly. Yo pul ýerden gelir, sotaýdan gelir. Lenin'e onu toparları var. Lenin için son etkilerse revolüsyon için tüzeret hemen içini sağlamalı yani başlarını sağlamalı. Banditler işler nemelerde hem mesela. Yani yemeleri yoktur. Kovdada mene hiç watym garaşamok. Orsun kovda çıkar dip kovda adam çıkan yerim yok. Bulun yani medeniyetine yani baledine ontuno ağırlanıp o biraz güýmer bolýar, bolýar o da wagt gelende bildirýär. Ýöne işlenen dil gaty önemli zatdyr. Ortaýa ýogatjak bolsaňyz ilkulak orta diýet döwletlerinden orsun dilini çıkarmalılar. Düýüpli, onun hiç gıykçygyna garamazdan medeniyeti bilen bile çıkıp giden soň orsun täsiri bir neme aýlanan soň üýtger. Düýünden ýok bolup gider ýalak neme bor. Biz näme orta diýet gaty neme tordan pusudan diýenler ýani demeden çıkıp bilen ok, çıkıp bilmeýän sebäbi 70 ýyl bizim döwlet dilimiz ort diller. Onun şondan milli nemek görejek bolsaň ýol ýok da. Yani milli, yani dilim bilen nemetmen başka bir dilde pikir edip milli duyguýuny, milli nemäňi östürip bilmeýär. Onu aýtam gitdigiçe de neme diýen, gowşa diýen. Bizde şu proses geçti. Atırlar oyuncu diýen. Atıra yetenok golün ýöne 100 ýyldan geçti de. Şu dilin nemesi, onun Türkmen dilin ayağa sahana salınması, bu gaty neme galdyr ya da ne bolşumuz şu, yani milli neme ýokdur. Şu orsa ya kime bolanda tapawdam ýok ni, ýek orsan däl. Kime bolanda da hyzmat edip bilýän bir millet bolduk da biz. Yani ya milli sütünimiz yani sterjinimiz ýok. Onu ýok edip bilipdirler de. Ýöne bir neme zady, biz bir aňyrdan gelýän bir taryhy millet bolansoň bizim şu diýip desturlarymyz onda da yani taryhy ýok etselerem ondan bundan öwrenýän taryhy öwrenýän adamlaryň hemmeçesini gözüni ulagyny aglap bolanok da bir ýerlerden bir olmasa bir eşdiýär. Bular ýok edenlerden gaptalyndan çykýar. Bizim ýok edip görülen biri bolýan ýöne taryhymyzy eýdip hemmesi olmasa da bir kısmını yani bizim milli duyguýumuz oýunar ýalak derejede bilgimiz gelýär de bir ýerden öwrenýär. Şolar ýalak
adam men yeke däle bular ýaly adam. Kän bolmaly Türkmen içinde ýöne. Hemmece takna çıkıp görünlerdir. Buğun çıkmadı ertir çıkar. Ne şol atlar bizi nemeden ne yolumuzda yine de ne şolor yalagan bir neme vardır. Vat orta dedi yuvaş yuvaş o hareket başladı. Yine Kırgızistanlılar derusifikatsiya edip mesela hani üstüne basıp deme diyorlar. Karşıdan hem ortalığın reaksiyasını görüyoruz. Ondan Kazakstan'la bu mesele neme diyorlar yani teretap görü diyorlar sebebi Kazakistan'ın içinde bilmedim 30%'den kendi diyenler ort nemeleri o Sibir'in neme soğuk yerlerinin duruşunu ağırlık bir ort nemediklerler de o Kazakistan diyen devlet yok deyip olur yani Sibir'in hem beceri Kazakistan duruyor diyorlar. Olmasa Sibir Kazak'ın nemesi olmaz ırtaşa çenli hem beceri. Novosibirsk diye ödülörün Sibir'in merkez neme paytaht deyip nemedip ölürdü. Bulun edip göründü atları şol duyular oynuyor şu at. Yete yani ortadan daşınaki Orta Asya Respublikalarına değil, ortadan içinde ortadan ne yadınızda saklan in ağırından 70% Türk milletlerdir. Aslında ortaya bir Müslüman devlettir. Hristiyan da deyip demet görme tanıtan demetten demet kendir. Yöne şu dilin o represiyan gücüyle o katı kadar demedip göçürüp atıp kırıp demedip şey demettiler de oturttular öyle demesini. O Kavkaz'da 100 yıllap görüştüler. 100 yıl. 100 yıl demek bir asır demek. O Kavkaz'ı ele geçirip boyun eğdiren şeyler. O milletleri yerlerinden göçürüp yani Kavkaz'daki İnguşlar var, Çeçenler var, şolar göçürüp o Kazakistan'ın nemesine çıkarıyorlar ya. Ya da yani nemeden Kırım'dan Tatarları göçürüyorlar. O Çerketleri, dağıtları, o Karaçayları, bulun eden dağıtlarını bu tarih demeler dillem bilen okur da o da çıkıp başladı da. Şu içinden yani ortaya daşından güçten has bakımlar diye da içini. Bu sosyal medyanın demeti gücü uyumlarla yalak değerler. Şunun için ortaya 3-4 yıldan 5 yıldan demetmez onun uzağa çekmez içinden dargamalı. Onu bulurum karşı bir zatlar ediyor on eden her hareketi aytan tersine neme diyorlar. Ne kadar neme Tatarstan prezidenti adam var Kazakistan'ın. Şunu ütgöden olup reis değil diyorlar yani prezident değil. Oğlum katı gülküş. Yani nemelerim katı yüzlöy halkı şey vartlayınca koşuşturuyan duruyor diyorlar onu. Yani Türkmenistan'ın yani samolyot uçtu, inni kayhat köp olacak diye işi alakmış. Şuna için neme, şöyle alak bir metotlar vardı. Bunun hem benim kökü mendeş yani hareketlerine o menderlik görünüyor da. Hava sapara sonra var ne. Orta Asya'daki aktivliği diye aktivlik Rus tarafından provokasyon edilip bilinir mi diye. Neme doğru düşünmedim. Orta tarafı şu aktivliği. Hava Ors tarafı yine Orta Asya'daki ne mani? Provokasyon edip şu bulaştırıp bilir mi diye de. Şu at şu açtan adım olsa da uzaklaşıyor da Ors'un demesinden. Ors bundan ağrık Ullokan hiç adam edip bilmiyor. Orsun kimdiğini, nemediğini, şu Urs dünya katı bildirdi de. O nemediklerine yani
belli bir kitle bilýän bolsa, inni bunu dünýäň agramly öle bilýärdi. Kimdigi, nämedigi, onun etmek islerler bolun ýöne, yani orta diýerler ýöne gezip raýat däl hemmet. Şimdi raýatan badyr bolun ýöne. Bu zatlary düşünýärem bar. Ne Özbegistan mysal üçin. Düşünýär, gaty o düşünýär özüm. Yani gady gerek mysal üçin. O birlik bolýarda. Kazakistan, Özbegistan, Orset yani yok, siyasi birlik boljak gerekkel. Addelin gaz o bir pulungal diýär. Düşünýär diýmek. Özbekistan gün aýtdy ona. O hiç kim çöregi ýeňsetinen ýene bu zatlar düşünükler. Ýöň gorkulary ba bolsa indi gorkulary adyrandyr. O ya Türkmenistan ýalak deme. O soňuna çenlik gider. Bulan sebäbi arkasynda halk ýok da. Bir ya hökümetin ya hökümede meňzedilýän näme arkasynda halk bolmasa nemesi bir güýji daýanmalydyr. Yani orset ýalak ya da döreden üstünde nemesi bolmalydyr. Ýöne ortada dähile güýçli boljagyny ýene de 5-6 aýdan soň has gowy görürsüňiz. Da şu adam bir görünmän durumda däl. Ýöne ol öz içiňizde de bilmedim şu wagt yani Türkmenistanyň eski nemetine halkyň tarapyna geçecekmi ýa-da Serdar Berdimuhammedow tarapyna geçecekmi diýende o näme diýer öýdýär. Halkyň tarapyna geçer. Lenik güýç. Beýleki palistesi bolsun, eýleksi bolsun, beýleksi bolsun. Ýöne gynançly ýeri ene bizim Türkmenistanymyzda, ene bizim Ukrainadan ýalak zaluşnyňyz ýok. Ýöne men obruz hökmüni aýdýan. Bizde ne şahsiyet näme üçin şahsiyet ýok edilýär. Şahsiyeti bar etker. Elinde güýç bar, hem şahsiyeti bar. Döwletiň peýdasy näme bolsa şol döşüni gep durup bilýär-de. Bawaryplynyň demesinde diz çökmeýär. Ýöne şahsiyet ýok bolsa yani yel haýsy tarapdan gelýän bolsa ne şu tarapy egilýär-de. Bizim problemalarımız şolor ýalak yani taktik problemalar diýerler, global däl. Ýöne halk o ýönýä indi bu zatlara düşünýär, özüm yani ýöň ukladylan duýgulary barda ýa-da ýok edilen duýgulary, şolary ýuwaş oýunýar, problemalar nämedigini, niden gelýändigine meni düşünüp başlady. Begenlerji zat bunu halkyň oýunmasy o da bir watalýada, bir 3 ýyl geçdi ýöne gitdigiçe de näme diýäni görýäs biz. O gaty näme. O garşy tarapyň bundan gaty gorkýanyny bilýäs. O halkyny ýygyny alman diýerdi. Gorkuň alamatdyr, başga işlerdir. Olmasa bu döwlet öz halkyny daşyna çykarardan ýygyny almaz. O döwlet diýilýän olur ýalaklarda yani döwlet o halkyň döwleti döwleti edýän şu halkda. Şoň ýartyny daşyna çykaryp ýygyny aljak gelip bilermi? Gorkuň nemesdir. Gorkýan bolsa naçyk demesi bu çok olmalı. Nawa. Mene başka bir lokan neme demedip durmayın wagtyňyzy alyp aýdyň düşündirip aýdyp berdi. Ýöne Zelenska ol aýtmaly gaty mene uly simpatiýam bar. Näme şu 1941-nji ýylda Churchill'iň nemesine deňe ýerlerde şondan hem gowy çykyş etdi diýip şol ýalak baha berýärler. Uly zatdyr bir lider üçin, näme üçin? O ýönem samimi, sada
Adam olanda şeyli olmalıdır. Büyük adamlar sade olyandır, debe olyandır. Özün o heykel yatap, ite heykel yatap, ata heykel yatap, nemet börleyen neldir bu? Yani, devlet başına geçen de ömür öz yani, kada kanunu, düzünü, etiket, estetikası vardır. Şahsiyetsiz olmalı değil de. O Türk televizyonundaki analistler Rus sistemasının içini bilmeyenlik için yanlış analiz ettiler mi ya da Putin'i batkalığa sokmak için bilgeçlerini yanlış analiz ettiler mi deyip bir soru var. O näme analiz edipdir, onu aydan okdur mu? Onu aslında şeyle sapar bunu Türkiye'nin demesine yakından izarlayaz da. Türkiye'nin televizyonunda aslında urşuarada känbir awa çıkışlar beren ok bir kili netral galacak ýalyk nemes var. Ýöne öz başdak garaşsız jurnalistler var. Olar alyp barýar bu işi ýöne. Russiýanyň nemesine ýa-ni güýçli Putin güýçli bir deme ýalyk görkezildi-de. Esasy televizyonda şeylere görkezildi şonu aýdýar. Yani onu deme aydıp bereyin, deme Türkiye'de köp haber terişteleri yani iktidar yanında değil ya da deme köşk yanındasıdır. Onu benler katı örtülürüm aydiyan o şeyle. Ne solon komanda oyuncu edilen demesi ne ors yet bilen Türkiye iqtisadi nemede ben bu oyunun yanlışlığını yani Türkiye'de yandı deyip bilecek gel bu doğru deme oyun yönü orası kendi gücünle ben demet ben bir vakitimiz var şobu öğrenemede değilen komanda bolan olmalı onun Türkiye'de de bir adamın devleti kurulup diyor da yani o son gelene ben diye Tayla olmalı debe olmalı ütküt mesela bolonu ortaya da şunun alak bir adamın devleti bir adamın hükümeti Sempatiyaları olmalı. o şunu yani ter tarafı demet metni edilen olmalı mümkün bizimki yönü Çin holon kellelerin içine girip ne fikir edenlerini bilen yok bulunuyor. Ortaya o bilmeyenlerini onu ben tetbik ettim, onu görýän. Ortaya ağırlıklı bilen oklar, men spesialit näme diýip çykyş edýänlerim köpsü. Yüzlöy, bir wagtlar bilýärler bolun, gaty yüzlöy. Büyüklü bilýänlerim bar içinde, olar ne analiz edýärler, näme diýärler. Yani güýç bizim musulman döwletlerimizde bir zat galypdyr da şu güýçlü hakly dünýäň nemesiniň yani kanunyň üstünlügi däl güýjüň üstünlügi diýilen demäň bir halkara nemetnäki nemetini neme diýerler de. Şoň täsiri etýär şolara. Şonu görýän men o ýöne düşünýän adamlar kän Türkiýede gatykän ben hezile dön teredýän aferin o köp zatlary Türkiýede kadar nemesi yetişipdir. Ýöne o döwletiň nemesiniň täsirli makamlaryny dolu yeten ok, ne o gıynaşlı olmasa Türkiye'de yetişen adamlar gatken. Super yani. Hiç Avrupa'nın yani nemetinden kim duracak nemeli değerli adamlar var. O beğendirci zat. Öteye gittiği için de yaş nesilere hatam neme. Zeki hem girişimci aktifler. Aktif. Gelecek öne şolong nemetinde. Yani deme 23. yıl seçim olmalı şu taydan Türkiye.
geleceğini, nemesini ve doğru tetkikler ditmeme diyen bana. Aydınım bu arada. Bir zat O arada biraz. ben birazcık tarihe gidecek. Tarihe seyretseniz Orus İmperiyası bilen Osmanlı'nın yankı uruşlarına seyredin. Türklerin Rusya'da simpatiyası vardır. Ehlisinin 99%. İçinde vardır. Misal için Rusya başta ben kimden gördüm yankı dünya iktisadiyetine çökörýärler. Yine bir soňalyk habar var ama bir ekonomist çıkıp düşündürýär. Rusya'nın yankı statistika bilen düşündürýär. 1%'den däl diýdi. Dünya yankı walygy önümçiliginiň 1,7%. Şoň ýalyrak nämäni getirýär-de, sany getirýär. Bu diýe, bolýa diýe şonu aýyrdym. Ýok, ýani uruş diýmek onu nola düşürenok ýene şonu nola düşürseňem diýe dünýäde ütgejek hiç zat ýok diýip düşündürýär-de iqtisadiyetçi. Hemen gazalar diýip düşündirjek bolýar. Yani ýalňyş analizi olam görýär. Soňam simpatiyası vardır, sebäbi Orusdan gatykan ýeňilen ýerleri vardır, harplarda. Yani harp Uruşlarda. uruşlarda gatykan ýeňilen ýerleri vardır. Türklerin soň adam psikologiyasy bu. Birinden ýeňilen wagtyň sen şol adama güýçli diýmeli. Yani bahana gerek. Men ejiz diýip bilmersiň. Yani men ýa-da men ýa-da serkerdeleriň samsyklygy diýip bilmersiň. Serkerde samsyk diýsen ol seni ýok edýär o serkerde. Şol döwürlerde şoňalyk sistema var. Soň üçin näme diýilýär? Ýa-da tilki üzüni ýyp bilmän pişmändir diýär. Edil soňalyk Orusdan ýeňilenim üçin sen ona hormat koymak mecbursun. Bu adam psikologiyasy. Şoň üçin mine şoňalyk nämesi bardyr. Hatta Orusyň başdaky gürrüňlerinde Putinin öz ağzyndan bir Putinýalyk wezipedäki bir adam oňalyk söz bolanmaly däl. Näme diýär? Şayka Narkomanow diýär. Ýani Zelenskiň komandasyna. Ýöne soň Özbegistandan bir ýerde ýani 5-6 aýdan soň gördü welin güýçli de Ukraina. Güýjüni görenden soň Господин Zelenskiy diýip başlaýar. Ana bu nirden Господин oldu? Narkoman. Yani hemme adamda da vardır, Orus'ta tembolan şol zat vardır, Orus'a şol diş çökmesen önünde hormat koyuyor. Diş çöktün mü bitirýärler seni. Yani diş çökmesen hormat koyuyor. Hormat Yani lagerlen türmelen demesi. Sistema. Psikologiya. Hatta Amerikany, Ýewropany ejiz görýär Oruslar şoňaly görýär. Näme üçin sebäbi Ýewropa uruşdan ýadan bir jemgyýetdir Ýewropa jemgyýeti. Batykän uruş geçendir Ýewropada. Yani ol pikir etmän hemişe Ýewropa şoňaly gaçyganly bir taryhy bardyr Ýewropa. Şoň üçin olar uruşdan bir ýerde siz özüňiz hem ýolda zatda bir gutuzlan iti görseňiz şoň bilen sataşyp durmarsyňyz, kıradan aýlanyp geçersiňiz ýa-da gaçarsyňyz şondan. Orsan şol gutuzlan iti olan üçin pikir edýär bular şonu hormat diýip pikir edýär. Karşı tarapyň Buların düşünüşü nemesi başkaça. Düşünüş şekli şoňalyk yani. Nide geldik yani Türklerin nämesini düşündürýär. Türkler Oruslara simpatiya var. Onu özüňiz hem barlaklarym Türk tanışlaryňyz bilen Orusya hakynda görüňediklerim. Ay bular bu işli hem mezadi teknolojisi o Sputnikleri yenesinden o Sputnikler 2-3 tane vardır yani o havarlarda Sputnik uçurduk diýer yalan olup biler yani hiç propaganda ýa-da Oruslar propaganda. İň soňky dünýäde ýa-da dünýäň atmosferaň başyna bir zat giden olsa ýa-da James Webb adyny berildi. Teleskop. Yani onun önümlerini görýänsiňiz. Käbir suwutnamalar täze galaktika ýakynda ortaya çıkardı. Ýa şoňalyk işler edýändir. Yine de bir zady şu polonyan Nataşalar var. Nataşa diýerler-de. Ortgaýlarna. Nataşalara öýlenen Türk gaty kändir. Şolar demän Türkleri işten urýan kan yani. Şolar boluplar. Onda dowam edele. Täze Türkmenistanda diýelim 1929-njy ýyldaky harplary dikellermi diýär ýani. Dikellilse ýene de halk jahilleşermi diýär-de.
O ýa-ni harp üýtgetmek, dikeltmek bir ullakan neme däl, olan bar bir ýa-ni latin nemesi. Latin harpy ütgäsi ýok, ýöne oňa ýa-ni goşmaça girip biler, aýrylyp biler, ol hemen ütgeden o işdädim. Ýöne ine şo taýdaky bir neme bardy, iki neme ünsüm çekdi-de häzir bizde şo ýok. Bizde ine G harpy diňe bir san G harpy ýok. G bar, soň G bar. Doğru değil mi? Mesela bağ diyez, ağa diyez. Aga diyemiz o biz, ağa diyez. I harfi var. Ondan sonra K vardır. K vardır, K vardır. Yine şol harfların hemmesi geçýär şoň nemeň içinde. Yani onu veripdirler soňa uzatılıp aýtmaly yerlere goşa harp, ýa-ni sesli harp diýil ýa-da. Çekimli deme. Misal üçün Türkmenistan dip yazanda iň soňundaky an sözü 2a goşa a bilen ýazylýar. Yani uzadyp aýtma. Türkmenistan. Türkmenistan däl-de, Türkmenistandyr. Bulam näme edýär? Ýa-ni ýurdun içinde ähli, ýa-ni ol owasundan gün wataryndaky owasyna çelli hemmesiniň dogry ýa-ni sözleri bir meňze şerip çykarmagyna kömek edýär. Ýine Türkiýede şeýleräkdir, bir meňzeşräkdir. Deme meselesi. Şo zatlaryny owa dikelip bor ýa-ni şo pikirlerini alyp bor. Şo taýdan ýöne o günkü harplaryň dolu hemmesini dikeltmeli diýilen zat ýok we ýalňyş bor ýa-ni. Bu alfabet ütgetme bir gaty tragediýadyr. Yani şoň üçin Türkmenistanyň iň uly problemalary bir atyryň içinde 4 tapar alfabet ütgedýär. 4 tapar alfabet ütgedilen ýa-ni döwletiň ýa milletiň o dili milli ýa-ni taryhy hiç adam bolmaly, ýok bolup gidýär. Ýa-ni neme geçen ok bilgi beýleki neme geçen netile geçen ok da. Geçse de az nemeti miktarda geçýär. Ol gaty uly elbet täsiri bardyr. Şoň üçin onu ýa-ni kelläňe geldi diýip edilýän zatlar bolmalylar. Gaty ölçerip işläp o altyapyny häzirläp edilýär ýene-de şonlar ýalap bu ýa-ni Türkmenistanyň soňky alfabete geçiş nemesi gurrun etdiler, wagta berdiler, ol ýöne ýa-ni altyapyny etmediler-de. Sen diýeniň bilen ýa-ni hemme zady dil bilen ýöredip bolýandyr diýerler-de. Tarpataýyn. Türkmende şol sözüm bar. Tarpataýyn aradan çykanlygy sebäp tarpataýyn näme bolýar? Tarpataýyn. Alfabeten tarpataýyn ütgetdiler. Yok, tarpataýyn däl, neme aýdyn. Buňa wagta berildi, neme de oluyor. Oň üstünde ýa-ni gara işi bar da. O ödem gara işleň hemme jesem nibulgadar iş diýilýär-de. Biz 3 ýyl Türkmenistanyň üýtgemesiniň gara işini etdik de. Hakyky bu gara iş. Bu ýa-ni fiile ordun ýa-ni mertebe beriljek neme däl bu hakyky pakat nada diýilýär-de. O kän taýda otmaly. İş etmeli, iş. Onu taýin bolan soň o taýda ýa başga aktyorlar bardy, taýynyň eýesi bar. Ol aktyorlar koşup başlaýarlar. Ýöne şu gara işine elini çermep gatışak bolup gören türkmen felçengdir. O maddi tarapym madyr, manawy tarapym madyr, wagt tarapym madyr, ähmet tarapym madyr, o bilgi tarapym madyr. O zatlar aňsatap däl. 3 ýyl mundan öňkü türkmen bilen şu wagtky türkmen arasyny yer bilen gök gerek tapawut bar. Bu işdir. Gara işdir, ödem görünmeýän işdir. Ödem kändir tag bolsuny maýdylýan iş däldir. Ýa-ni alfabeet çalşanlarında şonu alıp boldu. Türkmenistanaky ýa-ni ýokarky gatlak diýilne, intellektual gatlak nemeti 90%
Ondan o kendine olmalı. Yengil nemen nemettir. Şol ýalak gepleşlerinden, iş tutuşlarından hemme adından görünüp durandır. İş etjek bolsaň düýüne girersin. Elin çelmek girersin. Kynçylygy madyr. Bükem madyr. Şoňa göz gelmeli. O seni görýän adamym ýokdur gaýtam. Deme diýendirler. Çala bir ýa iňe ýalak bir zat tapsalar, pürs ýalak edibim görkezip sen gözüňe dok jemgyýetiň nemetini neme diýendirler. Ýygyna teredýän adamym ýok. Men gerek bolsa, biraz boşrak bolsam, käbir nemeni düşündirip bereýin de. Soň, bunu özüň nemeden ýalak bolýar, tarihten de Türkmenistany bolýan zatlaryň nemetini. Şoňa adamdan ýa-da şu cemiyette pikir berýän, pikir bermeli, bilgi bermeli gatlak var da. Men jurnalist, men o bu diýip ýören adamlar. Şol ýalak gary işe, önemli işe, garaşlaryny düşündirjek bolýanda, şonu bu tadeşler bolýan men aratyny maýtapdan burun görer, demeli dowam berdiler, sonra olur wa boldy. O mesele şeyler akson o Johit sözü näme diýär meniň garry enem ulan ýaty diýäsoň şo gramatika kitabynyň içinde de gördüm diýip o sorapdyr. O Johit Ýewrey bolýar. Ýewrey bolýar. Aslında Musevi hawa ýa-da Jewish diýil ýa-ni Jewish diýil ýa-da Jew. Ýewropada o Jew diýil, Jewish diýil. Şo taýdan gelýär ýa-da Johit. Aslında onu Orslar başka jedip aýdýar. Biz dogrusyny aýdýas. Johit. Yo, ne Pribaltikada da Rid diýdi. Rides diýip. Hawa, o ýe harp däldir ýa-da ýe bolýar käbir milletlerden. Orsiýal milletlerde ýe bolýar. Jew demese. Bilinen o tarapy. Kemine bir dilçem olup gittik Sapara sen dil bolmasa dilçem bolýanda. Şeyler adreslerin üýtgedilmegi hakda nämäni aýdyp berseňiz diýe täsirlerine adreslerin. Adresler gaty möhüm bir zat. Misal üçin günlük kullanýanda. Aynen. Resmi işlerde ulanýan adresleri. Günlük birine o bir zat düşündirjek wagtyň o pelança ýere ady. Şevçenka gitdi. O Şevçenka gitdi ýa-da ýene bir zat diýär. Bu adres gaty möhümdir, şonuň üçin o millileşmeli. Ýokman, ýöne millileşmelem del ýokman ýa-ni garaşsy diýilen günüň ertede edilmeli zatlar. Sapara millileşmeli, dinen faşist diýerler. Faşist diýerler. Bulon diýenleri bilen nemämiz ýok. Aýdyn, o bulon diýjek zatlaryň tersi bolýandygyny düşünürçe wagt bollar. Yine bir zada hayran halen bu millileşmek meselesinde biri Türkmen olacak olsa faşist oluyor, yani Orus olsam kahraman oluyor. O tarafına maydanı. Orus milletçisi olsam kahraman oluyor. O Ruski mir deyip kayırıp bölür de. Şolar hiç kim faşist diyen o. Yani Türkmenski mir deyip kayırıp kor yani. Faşist diyen. Ya Türk dünyası değil. Türk dünyası, Türk birliği deysen Türkizm başlayalar. Yo, bular seyahat. Hayran olayım. Ol padşah şo taýlar alandan öre garşy görüşüp gelýän meselesi şola. Yani pan-türkizm näme diýmek pan? O, pan-türkizm deme şo ýöne şo sözüň arkasyndan ýok edilen adamdan ähli orta diýdi. Demesem näçe milyona ýeter. Yo, sapara pan sözünün manysy näme? Şu pan sözüne erwet many ýükläpdirler-de. O manysy o birlik diýmek. Pan diýmek birlik diýmek, birleşmek diýmek. Yani Türkleriň birleşigi bolýar da pan-türkizm.
Onu nemede okusanız pan germen deyip bir neme vardır. Nemislerin birleşigi deyip. O näçinji asyrlar şu İstanbul'u Osmanlı'nın almazından öňkü bolan wakalarda. Pan germen diye, pan German yani Germania. Şeyler bir zatlar var yani bu. Bular var ya men hayran galyan. Şu bir gog zat dursa şonu erwed edip tanadyp bilýärler. Soň sen hem günäkär edýärler şu zatda. Deme bunun aňyrda generalny bir maksatlary var da. Sen boyun etme. O şu boyun etme pähkel berip biljek küçücük zatlar var da. Şu zatları ýok etmek üçin şoňa at goýýarlar da. Men Türkmeniň demetinden soňky durmuşyndan gurrun göreýin. Nomenklatura diýilip urşugylan edilendir. Ödem döredülen opozisiýa nomenklatura garşy göreş. Nomenklatura düşman diýilen ýalak deme döredýärler. O nomenklatura näme diýmek? Ya bürokrat. Bu ne bürokrat diýerler. Töwünç ýalak. Onun şol adamlar ogry diýip çykardylar. Düşdüň? Ne şey diýipdir ödüm gowzady ýa bir pis. O ikinji zapar şol ady beýleki spesialist seyredip bu millete ýagşylyk etmeli däl diýen ýagdaýa getirýärler da. Şu misalyň üstüne geldikde men aýdyp bereyim. Geç sakkal ýene de şoňa demetmeli bolýan. Men şoň adyny tutasym bilen okdum. Çeviş diýen. Gurrun edýär. Abdukula pul beripdir. Bular bir ýerlerden ýa Moskwa geçiripdirler. O taýda da ogurluk bilen nemesi näme diýerler. Ýa şirketi barmyş. Men şu şirket barada gurrun edýän. Lider diýip hususy baňa değişli. Näme firma şol. Ýöne şonu Türkmenistanyň döwletini ayakda saklamak üçin ýörüýte edilen bir çıkarlyga pikir. Şu turbalar, traktorlar, şu zat ýanky bir döwür boldy da. O kynçylyklary görýän, bilýän adamym onun içinde işlep ýörün ýa tödür ýaşan adam bolmasa o jurnalistin biljekdi adam däl da. Ya pul geçen ok hiç ýerik. Yani Türkmen öz manadyna geçmäkäne nemeni yapdylar da. Her kim nemeti özüne diýär. Hiç yerden, hiç zat geçen ok. Geçse de 5, 10, 50%, 20%'ini geçirýärler da. Ýöne biziň dememizde 2,5 mün sanak kärhana var da. Şu taýda işleyen adamlaryň sany 1 milyon oğlu yetýär. Şol ýaly. Türkmenistanyň ykdysadyýatynyň 60%. Şu taýdan iň adından başgaları bilen hata edendi. 3 milyon, 3,5 milyon halyk günni görýär. Sebäbi iş ykdysadyýatynyň 60%. Ine şu pul geçmese bir ay geçirmän ýaşak gör. Şolum hemmece çökdü. O beýleki respublikalarda çöktü şol. O näme üçin çökdi? O sebäplerken, ýöne esas büyük sebäbi paraň eýeti, pulun eýeti, orsiýet pul peçat edýär. Sen peçat eden ok, sen peçat başynyň kendine däl. Sen rublowy zoran içinde. O pulu işledikçe peçat edýär. Ýöne şoň täsiri inflasiýa diýilýär da bu. O taýda o wagtlar tabiat adamlar inflasiýa nämedigini bilen ok. Şoňa aýtjak. Ýöne bilýän bar, bilýärler, spesialistler bilýär da. O tolkun bilen bir hepde, 2 hepde, bir aýda gelýär. Sen duran ýerinde eredýär şey. O sen şu wagt pulum ben öňüm satdym 5 manada. O pulu geldi. Ne pulum bar diýende.
şol ýa-ni sen eýläňe terediýänsen şu 5 mandyň yarım manat bolýar. 1 mandan bolan nokta. Sen eýýäm şu ikinji sapar töwde edýänsen gerek diýär-de ýok. O kärhanlary näde işlemeli? Ine şol adyň öňüni almak üçin o biz döwlete mesele koyduk. Siz şu meseleni çözün. O banklarımız şuraya işlep duruyor bolsun. Tevabi yani önümçülük bunsuz işlep bilen o. Bankta işlep bilen işlep bilen o. Onu bolun o ne derler yok diye. Daha ne devlet tara gatdaşı bunu çözün ok diye. Orta bolya diye onu bolun o. Hiç sat bolun o. Onun bir de ruhsat verin. Özümüz edelim. Yani şunu kelleğini eteğimize alıp açtık ödem. Şu taydaki firma yerli firma olmalı. Ort firması olmalı. O tayda Türkmen firması olup bu zatları yedik bolunu. Yani ort firmasının ort pulunu tölye önümüne mine Türkmenistan'ı vermeli baderetini orku diye. Fokuslar şolar yalak. Onun içinde bir topar mekanizm var. Yani çıkalgadan yani kıyınçılıktan çıkman bir yemesi bu da atlara birinciden akıllı gerek, bilgi gerek, o da bir yürüyorum gerek de. Sebebi iyidirden geç dakika diyalak, sonu mende şeyalak, bu Türkmenin yemesi kâne nadan. O seni oğru diyecek, o yeni ordat diyecek. Ne şu taydan biz Türkmenistan'ın önümçülüğünü ayakta sakladık. O bütçetini, nemesini 3 milyon adam yani işsiz olsa o 2,5 milyon tane kârhanada batsa o ne olacağını bileğiniz mi? O gözünü getirip bileyelim. Sonra adamlar şu atları düşünüyor mu? Şu at ayıp görün adam. Şoň üçin yarımdaşynda işläp ýöraşmagy. O men borcumam der. Bana hiç kim şonu näme üçin etmedin diyen adam bolmalym der. Men borcum derler o zatlary. Näme üçin men 2,5 milyon döwlet bakan, hökümet bakan, Merkez Bank var, yeni bir topar zatlar bakan. Näme üçin men şonu etmedim. Şonu men vatançylyk denem var. Onun kärhanalaryň öňünde biz o jogap berýär. Şonu alak deme var. O inni o şonu eden adama, şonu gurnan adama sen oğru diyen de. O sen kahramanlyk bilen okmuş. Oğru diye de hakiki şey yapılır oğru diye. Döwlet talap görün adam diye öyle. O ne şu atlar bilýärmi şu adamlarda sorak gözüm nämedigini düşünje adamlar derler bunu. Yok olara düşünmeýär zatlar. Yönüp yankı ruhur ellerine. O yankı o taýdaky oturanlyň näme işine gelýär. Ne şu taýdan 7 ay 8 ay barlap durlardy. Bolmasa men öz hususy näme şu taýdan iki köpüğüm almandır ne özüme. Özüme koyup kayttım. Özüm kağban işgärine koyup kayttım şu taýdan. Siz dowam edin. Gerek yokman gerek onu işledim bilen oklar demedim bilmem. Düşünenem däldirler. Näme düşünürüm. Näme zat kendi prograt goýberen ýalby zat bolamyr. O. Sapara bunu o aýratyn tem edip o çykars. Ýöne ýanky demäge gelir şonu aýdan ýa-ni ýanky bolup ýörsleri. Ýa bunu aýratyn bu taýa sygmaz o. Gurrunlar. Men sizi bir minut koyayım men diye düşkam gelipdir. Bolýar. Bayram bilen kutlaýyn bu bayram günlerde. Gelýän siz gurrun dowam ediberin. Bolýar. O sonra saparaga diýip sorapdyr ýöne. Saparaga değişli bir soru däl umumy bir soru. Düşünşüm boýunça şeýle. O şu saýlawda diýär Erdoğan'y gyrasy üşürip bilerlermi diýip sorapdyrlar bunu.
izleşler hiç kimem aýdyp bilmeýär. Geleceğe değişli bir çak aýdyp bilersin. Çak edip bilersin yani. Gelecekte o şu boljak diýip aýtmak ýa bu akmaň işdir. O saýlaw boljak, o Türkiýanyň halky kimi islese şonu saýlajakdyr ýa-ni gyra süýşürip bilmegi, süýşürip bilmezligi şoňa değişliräk. Aýdyň ýene bu taýdan näme çykarýas biz? O meniň çykarýan zatym da ýa-ni bizde saýlaw düşünjesi we medeniýeti ýok. Saylanmak ve saylamak. Şonuň näme mana gelýändigi barada. Näme var? Gürleşen wagtyň Türkmen bilen mysal üçin Biden prezident bolupdyr diýip aýdar. Biden prezidentlige saylandy diýip aýdylmaly aslında. Yok onu diýip bilmez. Saýlaw näme diýip düşünje ýok. Aha. Şoň üçin Biden prezident bolupdyr. Bu oğlu geçer. Oğluny beller bu. Putin Türkmenistan üçin bu prezident taýýarlaýarmyş. Yani Bir ayağı sen- prezident edecekmiş. ya da istendik adayda bize eýe çykjak ýokmu? Näme üçin eýe çykanyz ýok? Yani o gulçuluğu yatıran wagtlary gullar nire içeni bilmän. Gayret edin Bir bize boşlukda eýe duýýar çykanyz. özüni bir wada. Yine bizdeki mentalitet şol yani Türkmendeki ama kim näme seyretsin bu bir hakikat yani onu hiç kötü duyjumuz yok hiç kimden. Ama şimdi o doğru değil yalan değil yani bu bir hakikat. Ya da telança deputat olanmış, bolanmış yani deputat bolun ya. Bolunmaýa saýlanmaly ýa. Aslında o Türkmenistan'da yine bolun ya. Telança deputat olanmış, telança prezident oldu. Yine oğlu geçti. Yani bir hili näme ýalyp orta asyr demesi vardır. Orta asyr düşünjesi bolýar o. Yani padşahlyk, imperiyalar, beylikler, şoň ýaly dolandyrylýandyr. Sapara size sorapdyrlar da ýa-ni. Hani? Türkiýanyň saýlawy arada. Ýa-ni saýlawda Erdogany gyra süýşürip bilerlermi diýip. Yani Tamam, demek sonra Türkiye'nin şey- kanunu boyunca Erdoğan saylağı yani prezident bolma nemesine katnaşıp bilen o bu nemeleri bolýar. o kanunu üýtgödüp ya bozup bir zat etse onçadyn bilemok olur alanda. Ýöne Erdoğanyň bundan aňryk prezident bolma kanunu boyunca yani Türkiýe kanunlary boyunca men bilişimçe nemesi ýok. Ýöne burası Türkiýe diýerler. Türk işi. Näme boljagyny özleri bilmese biz bilmez. Ol ýanky saýlawy girip girmejegem näbelli. Entek. Şeyleräkdir. Nämen ýagdaýy. Yok kanun şonu näme diýär. Soňra o halk kimi saýlasa şu wagta çelle o saýlan gelinde o. Bundan soňra saýlamak mümkin ýa saýlanmazlygy mümkin. Ama o Türkiýe halkyna galan zat. Soň ýene bir sora bar Sapara Gapur hakynda. Owa Gapurov ýakyndan o tanaýaňyz nähili adamty halk üçin işleýärmidi diýip soraýar. Yok men Gapur'u yakından tanamok. Yani şoň döwürni ýaşadym. Menden ýaşlary uly. Şimdi halk üçin diýilen neme mesele Sovet döwründe halk üçin bir zat edýän diýmek ötürlük yani kıyın. Bunu düşündürmek için gaty udok nemelere gitmeli. Türkmenistan'ın demesi, yani yeke Türkmenistan'ın değildir. Eylek Sayılı Respublikalaryň bembesdiyen ýalak ikinci sekretarlar bilen dolandyrylýandyr. Şu ikinci sekretarlar sistemasy Türkmenistan'da işläp durandyr. Siz görýän näsiňiz, ýöne biz görýäs, şonu aýtdyk. Bu ýa Hram barada kän gurrun edendir. Ornatarlar. Ýurdu şolar ýöredýändir. Ýa Gapurovlar, Niyazovlar, Babaýevler, beýlekler, Balşawezler, ýa içki badar üçin nilýärdi.
Tiz üçün bir neme. Ha, hiç sade edip bilen ok diymek bolmaz. Bir zatları edip bilýärler. Edenlerler. Yani ucuypsuz zatlar. Esasy meselelerin düýbüne iýinme hopu vardır. Onu iýnenlerdirler sebäbi kelleleri iki däl. Näme boljaklaryny olar gat gowy diýerler. Şoň üçin şo ikinji sekretarlar şolong ýa näme diýen navigasiýasy bilen işläp ýören adamlar. Men kän demedendir. Ýam üçin türkmen mektepleri, ors mekteplerinden gowşak. Şunu çözüp bilen ýeke birinji sekretarym ýokdur. Şunu dilini alyp bilen ýeke birinji sekretarym ýokdur. Mana size ne jogap şol. Şonu edip bilmeýän bolsa, şoňa düşünüp bilmeýän bolsa, onuň siz özüňiz baka berin. Gowy adam diýin, gerçekde adam diýin. Sapara olar yani birinci sekreterler Türkmenistan'da Sovyetler kurulandan soň emmesem partiýan bähbidi üçin işlendir. Şey değil ya, o komünist partiyan bähbidi üçin. Bähbidi üçin işleýärler ve halkyň bähbidi ya döwletiň oňalyk düşünje ýok, hiç gaýsy oňalyk partiýa däl ol. Kommunizm düşünjesi oňalyk däl. O ýerde döwlet diýen zat ýok kommunizmde. Kommunizm bir ınançtır, ınançda da döwlet olup bilýän däldir. Döwlet ýok, kommunist döwlet olup bilmeýär. Dünýä kommunist olup biler belki. Yani öň bolan aslında yani tarihden öňkü wagtlarda diýeli, entek akyl fikir ýok wagty kommunizm rejim dünýä hemme ýöne şu günkünde kommunist olan üçin birinji sekretar ol Türkmenistanyň bähbidi üçin ýa-da türkmen halkynyň bähbidi üçin bir iş etme mümkinçiligi ýok. Kişileriň bähbidi üçin misal üçin çağılar okuwa gidip gelsen diýip ýolda şäp bermek diýeli. Ol ýa döwlet bähbidi diýilen ol ýa kişileriň belli bir göz üçin, reklama üçin edilýän işlerdir. Yani düýpli, uzun vadeli döwlet bähbidi ýa-da halkyň bähbidi ýa-da jemgyýetiň bähbidi üçin ýekije sekretar diňe Türkmenistanda beýleklenen mesela hiç aýtamadan. Etçegem bol ýanky nemelerinden çykyp demedip ýören oklar. Men Gahrymançylyk etjek bolup beren ýok diýen. O da gerek gelle, özüňe diýen, onuň akıllary ýetýän, şoňa akyl ýetýän adam akylly adam bilmeli. Sovet döwrüniň akyllysı şeýle bolýar eken onda. Yok, olara indi bir zat diýip aýtmagan ýalňyş olar kemine sebäbi bolýar şolar ine halkyň gowlugyny isleddi, ýa-da halk isleýänmiş onu. Isleýän olar. Yok, halk demedel, o halk diýenim o da bir uslovlyk diýer, şertli diýip. İki taraplayın seyretmeli bu vaka. Halk ona şu payoğuna ýany olar şart ýaşap payoq bilen payoq azalsa bir diýen bolýar, ýene payoğunu berýän. Yo, ne bolýan zatlar bolýar da edip bolýan zatlary. Şonu betmediler diýsen bolar. Ne bu nemeden ine Türkmenistana büdjet berýärler. Ben şonu iş edip barladım 20-30 ýylyk. Yani 3 milyon rubl o şu devirlerde ulu pul ökenler şu da. Şon Türkmenistan'a berýärler o plan diýip misal üçin plan ýyla. Ondan şonu asfoyt etmesen, yani yerleştirmesen, işlemesen, onu ýön jüýüňe de alyp bolanok, eýdibem bolanok. Ikinji tapar berenlerine sen näçe asfoyt eden bolsaň, sen 2 milyon 700 min asfoyt edýän. Indik tapar berenlerine taňa 3 milyon veren oklar 2 milyon 700 min berýärler. Men uslovna aýdýan, o demeler sifirler ýylla, yani ütgöş sifirler wa bolandyr. Ýöne şolar ýalak, şolar berilen pulum asfoyt edip bilen okdur, ödleşdirip bilen okdur. Ödleşdirmek üçin kändat gerekdir. Yani birinciden altyapy gerekdir. Türkmenistan'da aeroport Gapur döwründe de gurulmady. Ödüm proýektem başlanan ýaryp döwründe de gutarmady. Onu tabii ýykylan soň o täze aeroport guruldy. Ya da yani köne adamlar bilýändir. Wagtmoy mat kino teatryň öňünde giden bir guruluşyk nemeleri vardır.
bir tor karkatlardır onlar. Şu tayda ulu tipografi olmalı da. Şu 20 yıl durdu. 20 yılda 3 tane yani birinci dikkat tedelendi de kutup bilmediler. Hmm. Yani birinciden bu yani iş adamlar değil. Bunlar yani ideolojiyadan gelen adamlar. Ne tevet demesinde şunlarla bir zat vardır. Bunu iyi de seyredip görüyen de. Komüniter taraf vardır. Onun yani önümçülük taraf vardır. Yani önümçülükte işleyen adamların hiçbir kadri nemeti yoktur. Şunun için yani Sovet Soyuzu'nun iktisadi nimetinde, şu injiner nimetinde kendileri ullokan, yani daşarı yurttaki erkin devletlerdeki alak teknikalar nemeler dörüyenler. Yani kır maşina yani araba alak nemeler dörüyenler. Ve abi hiç değer verilen yoktu. Kuruluşçular adına hem de alhaş diliyettir. Hakikaten alhaş. Hakiki sapar şu. O Niye kararı halkaç var olsa kuruluşçu oluyor. Indi günümüzde halkaçlar molla oluyormuş sapar. o yani gılam düznerim alhaş olmalı. Şolar yalak neme yani kategori nemeti. Yani o ideoloji bile neme diyen ideolojik front değil ya da. Onlar şu ideoloji frontunun etkileri yani konstruktör saznani değil ya da yani adamın beynini kurucular deyip şolar yalak statutları var oğlum. Ne şunun bağırtlı urlayanlığı nemesini ne seyredip görün. Ne sana jurnalist olup soru veriyendir. Sorunun içine cevabı vardır. O 5 minut olsa o 3 minutunu çok soru verip cevabını aydıp ne sen aytmalı da adını aytıp veriyor da. Azatlık radyosu şey diye mi? Vermeliler. Azatlık radyosu şey diye diyorlar. Hem bir radyo adatlığa hasan şodur nemesine son jurnalist olup interview alan nemelerini dinleyip görün şöyle. Ne olur ya biz biliyet ya da bizim diyenimiz etmeli. Yeni alak bir nemeleri vardır. Öyle beyleki yani işi nemetinden üstün görüyendirler öyle. Bunlar yani ideoloji nemeti. Öyle ideolojik front değil yani. Şunların yürüyüşte dağçıları vardır, katıntıları vardır, nemeleri vardır. O nemeleri, lügatlar katı kendir. O işçi nemen, bir iş nemeti yoktu. Yani ben yani bir bedeli vardı görürüm verdiğinde. Yani şol nemen schemanı tapma için, yani nemetme için akıl gerek de. Ya tecrübe gerek, ya bilgi gerek. O yüzden bu topardat gerek de. Şon nemediğine düşünme nemeleri düğünden yoktur. Oğlum bunun düşünyeni şu tayda şu eden ortak, şu uğur için eden olmalı. Dilen yalak demeyeni rahat verip bilendirler. Yani yemedem yok. Neme var ol yankı halal yoldan bayap olmaya deyilen bir slogandı. Şonun yazat da. Bay Onu olsa haram yetmeyenem olmalı. oluyor. Biz şunu yetmedik. Biz ayrılan sonra şunu yetip bilmediler de. Şu at çok öndür. Mamet çok geldi. Sebebi yani pul eylak veylak akıp durmasa o brayın içinde o kerhanları bak yara o. Gidecek yerin yani. O düşündürende de düşünen oklar. Şu tayda bolmasa yürüyüp ben kagaban iş geldi. İş aldım. Çünkü aylık veriyor. Yani şu ödem yani Devletten alan yok mu olaylarını? yok. Ne şu kelleti de işleyiş nemeti. Sonra öğrediğim bilmedik de yönü sağa sola informasyon vermeli. Yani yalan informasyon vermeli, doğru informasyon versin diye ben. Başka da düşünelim yok. Ben bu kavgaşlıkları elbet görüp görüyorum yok. Yani içinde yer verdi yani doğruyunu yaran edip veriyenler ya da makinatı kuracak koyanlar. Olmasa yani edilen dağdı yani bolon faktı. Bol şey alak veriyen orada baş üstüne var. Olur verdi ha kovda. Hazırem şeyle sapara. Ağzına o hazırem sokup düşündürüp koyuyoruz. Ağır var başka bir zatlar veriyor. Şoları verdi. Yani biz şoları kovurum da. Eylekler kellemde üstünde orunları var. Hazır şu günde bolup duran var. Salgan veriyor. O şey Ya biz aydiyası ya bular ya düşünen ok ya da bular yamanlığından ne diye bu zatlar. düşünmende diyenem var içinde yönü
içi kukurap duranım var. Yo düşünmez ya adam değil mi? Evabi deme bulon bir baral nemetne de düşünmeli kebine ne şolong hüneri yani idealı giski frontun adamlarının hüneri tavet tavet yıkılı olun bitip gitti de. O bir yerde ne talabı var, ne gereği var. Çöreği bilmeliler. O çöreği bulun. O Tamam. hüner derler. Hiç adam değerlerini onu sonra bilirler de. Katı kâyan adam o yani kamerteye daha da başvuranları var. O ondan bir iki fırsatlara nimettiler onun galanı hem de cesi. Boş. Yani şolong isteyenem yani oğru ödlep nemedi dursun. O ödleri alak duruyor diyorlar. Hem de daha bir onu oğurlu için edilen duruyor diye de. Yani ben yankı meselemi yani bunu bir uvattım del. Şu meseleni biz bir ay yani absurda ettik de. O şundan çıkalı gözledik. Hükümetten kan demek. Siz çözüp verin deyip. Ben Tapar filan Recep Tapar deyip dampret var da. Tadi demedim. Çoğulen 7 şöyle uçup 7 biçiştik de. Siz çözün biz bu atlar bilen meşgul olup görmeli. Ne vaktimiz var ne isteğimiz var. Onun hem için ne yaçı milyon tane deme tüyüşe Pepsi Cola çıkmadı diye de. O bu krişkatı yok diye de. Ya şu krişkatı olmasa bunu satıp bunu o. O ne hem yok diye de. Pul geçen yok diye. Geçirip bileyim geçir bir erkek şunu 2 milyon çıkıp verelim. Geçirin diye. Geçen ok devlet arasında siz bank ne Merkez Bank ben demem değil sen demem. O bizim pulumuz var. Ne geçir bilen oradan ne plan yerden ne şey balmalı. Edip bilmeyen oradan bizi bu yığınaklara çağırıp görmedi. Her hep de 3 tapır 4 tapır yığınağa çağırıyor. 3 dağa da oturup demedi. Yani çödeyen de adam yok da hiç de. Çıkık. Ondan mesela siz çödüp bilmeyen oradan biz çödölü. Bir de Onların yığınakları çare sapara. Öňem hakyky yığınak edilen okdyň çare geçirilýär. Şeyle olmalı. O biz ya çödüp bilmeyen oradan biz yolunu ödülerlik. O Apollo'nun yolunu taptık. Ne şey içecek diyorum ayttık ödülerine de ayttık. Sapara dowam edeli soralar batykän. Size indiki nemede o sizin lider firmaňyz hakynda bir soraw jogap edeli size. Gyzykly bolar. Täze Türkmenistanda ors forma familyalar üýtgärmi diýip bir ýyldaşymyz ýazypdyr. Üýtgär bizim çıkışyny yankı familya at reformasyny geçirmelidir. Yankı soyada geçilýär yankı familya diýip yankı familya diýilen sözüň özem gidýär bilelikde. Soyat, o soy diýmek, nesil diýmek. Yankı hakyky o türkmen ýa-da öňkü atalarymyza ýetsek hakyky türk sözü. Soy. Ol soyat yankı owadyr. Soňunda goşulmasy erkekler ow bilen gutarýar, aýallar hem owa bilen gutarýandyr. Ol aslında orsun soyadı değildir. Yani orsun nämesler ýöne şol komünistler bir sistemasydyr. O sistemadyr. Siz familiýa diýip pikir edýäňiz, ýöne garşy tarap siziň erkekmi, aýalmy şonu bilmek üçin san berip bilenoklar, san bermek bolanok adama. Yani insan haklaryna aýkyrdyr. Şoň üçin familiýaňyzy orslar keskitleýär. Bilenok sen adyňdan mysal üçin Kemine adı Türkmende erkek üçün ulanılıyor ama ayal üçün ya da sapar adı. Kim üçün ulanılıyor? Bilenok olur. Senin milletini tananok, tarihini bilenok, bilyenleri var yöne, hemmesi bilenok, yöne politsiyası, beylek, hemmesi bileriyalık bir sisteme gerek. Ne edersiniz? Orsta yankı jenski rot, muskoy rot, sredni rot deyip nemeleri vardır. Sözler ayrılyandır. Dil kuruluşu şonyalık orta. Son için şol yerden kendi fikirlenmem gerekti. Gatan saat nomeri veren yalık da ayırıya yani. Olmasa ne için sen aydalık izdoğanın olsa şon familyasına sen familyan menzeş de elde yani. Bir harp başka yani. Bu uzattan sen soyad yani maşkala, bir maşkala da yetkili bir en atadan üniversitede olan ya tapavdı başka bir maşkalada olan son familyadan aldı diyelim sen familyan erkek adam bilen ayalın familyasından ki mengzeyno. Yani mengzeye de bir mengzeş değil. Aynı değil.
Ya bu bir sistem ha. Oruslar yönepeleştirip bu karşısındaki yankı sürüyün içinden biri çıkıp geldi oldu erkek mayal mı? Yankı çeşmelerin hatında bilmek için No. çoňa görä de bir özüni alıp barmak üçin aňyrdan merkezden geljek adam ýa-da uğradyljak adam şoňa görä saýlanmak üçin çeşme maglumaty uğratýar. O ýerde surat ýok, informasiýa ýok. Şu gün ýa-da teknologiýa ýok bolan üçin diňe ýazgy bardyr, familiýaň bardyr. Koloniýanyň agzalaryny nämetme Hawa sınıflandyrmak üçin. koloniýanyň agzalaryny sınıflandyr. Ýa bular aýaly bolsa şuňalyk bolýar, A bilen gutarýar, erkek bolsa ýa-da O bilen gutarýar diýip. Şoň üçin edilen bir sistem ol. Yani bu adam şu günkü familiya üretmeli diysen köp adam kahar geldi ya da bu bir sistem gahtı aylıgan sıfır zat. Özüm Adama gulçuluk oňalyk sistemasynyň bir nemesi bu. Ama mala yani koyuna san veren ýalyk bir zat da tapawutlandyrmak üçin partiýalary koyunda yani esasen seleksiyada partiýalarda harflar sanlar berilýändir. Yani o Birinci adam- reproduksiya, ikinci reproduksiya diýip gidýär. Hawa. O adama ýöne aýaly erkek diýip beýlip o gönü aýyrmak gater beçada. Yani şonu Ýeme, edipler gerekli adam koloniýa bolsam gerek. Aydın bizim yani Orslan nemal görme nememiz yok. Bizim arkamızda 6-7 atırlık devlet tecrübesi var. Yani Osmanlı nemesinin o devlet tecrübesi vardır. O biz şondan rahat ulanma hakkımız vardır. Moralni, tarihi, o milli dememiz olsa biz yani Osmanlı devleti Türkmen devlettir. Onu hiç demetmelerdir. O bizim tarihimizdir. Tarihim öz tarihimizdir. Zatlar. Ondan Osman'ın Osman İmperiyasının kurucuları kim deyip demetteniz Neyden geldiler? o Türkmen diyorlar. Ben 94. yılda 95. yıllarda yani Marmaris'in belediyesi vardı. Şoňulen jedel edýärdim de. Men toprak hakym başdaýdan diýärdim ben. Şoň bererseniz. Ondan ýörükmi diýen on ýok diýärdi. O ýörüklüğünden utanýan bolsaň men sen türklüğünden şüphe diýärdim. Ondan ýörükler türkmenler. Muğla'da kendi Türkmen. O bu atlarına bu topar tarihi kinolar çıkarlarlar. O iki dönemden bir Türkmen geçendir. Yani şu tuğutnamalardır. Çekerleri yok. Şoň üçin biz orta kapirdet görmek nememiz yok. Kapirdet desegem ne öz Türkmenimizi, Türkümüzi, Türk nememizi kapirdet etmeliler. O tecrübeden madır onun böyle o devlet kuruluşunda da ulanmalı yerlerimiz kendidir. Ondan yani çekin ya da nemet durmalılar öz devletimizdir. O biz Gaytam biz Türkiye Erdoğan'dan hat yakındır. Yani ben şunu aytıp bereyim size. Biz ne Türkmen bolup men özüm yani Türkiye Türklüğün Erdoğan'dan hat yakındır. Hataplaşsak bolsa gelaytyn. Para hesaplaşmana gelmez. Yo, jedeli yani nemesi soru Bar olsa diýeriz. O bağ olsa. Doğru. Sorulara devam edelim onda. Yankı familyanın bitkacerini aýtdyk yankı. Soyat reforması geçirilecektir. İlki gönü geçirmeli atlan birdir şu. O nädip geçiriljegini, nähil boljakdygyny biz 3-4 san nemede düşündürdük. Yankı soyat diýip ýazylan temalara girip göräýin. Onda görürsüňiz. Daýda o düşündürmek demerak uzun wagt alýar. O näçe ýylda Türkmenistanyň IQ-sy o dünýä standartlaryna yetiştirip bolar diýä. Dünýä standartlary IQ diýip bir zadyň bardygyna bilemok men. Yok. Onun ýaly standart yok. IQ sistemasy bir ölçekdir yani öz içinde. Yani bu hakiki bir dünýäni hakykatdan hem ölçeýärmi, dälmi, o näme berilerak. Yani bir ölçeýän standart. Orada sizin özüňize baglydyr. Öz üstüňizde işläp özüňizi gelişdirip bilýän bolsaňyz, o IQ-ňyz ýokary bolar. Özüňizi gelişdirip bilmeýän adam üçin Soňam
IQ'nun bir nemesi vardı sapara. IQ'da soralayan sonra şu görýän öňdäki mysal üçin o şu daş görýän bolsaň, şoňa daş diýip bilýän bolsaň, belli ýani IQ şeý de ölçelýär. Ýani ullakan bir üýtgeşik bir neme däl. Mysal üçin saňa bir ýani logika sorawlaryny berýär. Ine diýä ýagyş ýagyp duran bolsa diýä senem diýä şonu aşagyna çyksaň näme bolar diýip soraýar. Aşagdan owa hiç zat bolmaz. Owa gül ýaly bolar ýa-da owa näme dersiň, ezilersiň, ezilmersiň diýip owa şon ýaly nemeler berýär, sen içinden saýlamaly. Ezilýän, ýagyş ýagyp duran bolsa aşagyna çyksaň ezilýän. Şonuň ýaly bir soraw nemelerdir ýa umumy bir düşündirilse. Ýa hakyky dünýä bilen ara gatnaşyň nähili şonu ölçeýär. Ýa güllap ösüp gitdi, 4-nji ýerde gazymyz var diýip demelere girseňiz IQ'ňyz pes çykýar. Näme derken ine IQ'su güýçli adam, bilimli adam diýmek däldir. Däl o hakyky. Ýa-da Bilim IQ ölçemýär IQ aslında. O bilgiň ölçäni ok, sen okuýuň hem ölçäni ok. IQ daş döreň saňa ýani Bilinci durmuşum. ölçeýär-de. Yok şu durmuşun nämedigini ýa-da ýaşaýyşyň nämedigini, dünýäniň hälining nämedigini daş döreň saňa nähili derejede düşündirip bilipdir. Şonu görkezýär. Aslında o Çäre cemiyeti diýip sorasalar näme diýip jogap berersiň? Çäreň peýdasyny delerini aýdyp berdi. O Türkmenler şonu soradylar. Çäre näme üçin geçirdi ýakan? Bu näme diýip? o adamyň IQ'su ine şu daş döre bilen baglanyşykly. Ine çäre de şonuň daş döreginde bir pöle. Şol zatlar ne Türkmenistanda şu insanyň IQ'syny barlany wagtyň bular hakyky IQ hakyky dünýä bilen baglanşykly sorawlar. Yani o Türkmenistan içinde yetişen bir kişi o yerde bir yani bir üstünlükli bir zatlar görkezip biledi pikir edemok. Yani hatta dilli de soraw beren o ayna ýöne garaşsyz bir tarap diýip ulanyp bilýär bir sözleň içinde. Yani bir sözleň içinde garaşsyz bir tarap diýip ulanyp bilýän bir toplum biz. Şoň IQ'su nähil bolar ine. Häzirine şunu aýdyp otursaň şoň erbet zatlaryny pikire näme bolup ýa-ni pikir eder köp adam ýa näme bolup dogry diýär. Bir ondan tutturupsyň, bir bundan tutturupsyň da. Tutturmam bilmem. Gojawy näme bu öňünden rahat aýdyp bolýar, näme boljak zatları men nämelerini gözüňde getirýän. Ne 100 sanak telewizionly programmalar bar. Belki de ondan kän bolmaly. Tany hoja nähilek deme boldy. Köpsem o özel bolar. O hemmeten özel bir döwletiň bir sanak kanaly bar. Habar näme bermek üçin. Öýdem şo taýda köpsem ýani bilgi, düşünje, bilgi, bilim o adamy gelişdirýän zatlar bar. Dünýäden dürlü dillerde de bolup biler, terjime ediler. Cemiyeti ödünden ütkep gider. O sizin diliniz gelişer, oturur, o düşünjäňiz demek ne şu wagt 3 ýyl bir görüp görüşüm diýerler. Nähili ütken bolsa ondan 10 etse bakym hebebi 200-300 teleprogramany men berip bilim doktor. Ne o şonalak var. Ütkar, o gatyçalt ütkar nemede sapara bir gurrun berýär. Türkiýeden Angliýa giden bir doktoruň gurruny. Angliýa bardym IQ'm diýe öňküsinden has diýe güýçlendi diýe. O ýanky aýdyn nemesi dogry ýanky daş döwregiň bilen baglanşykly IQ senin. Daş döwregiňdäkiler owa samsyk bolsa senin kan pes çykýar IQ. Inandyrjy. Alajyň ýok, ol girip çykýan öýüň, gapyň, girip çykýan tualetiň hem täsir edýär şoňa. Görýän renkleriň mysal üçin Türkmenistanda dürli renk gadagandyr. Sebäbi dürli renk görneseň IQ artdyrýar. Dürli renkler bolsa daş döwregiň çagany gözüňe etýär. Ýa-da esre gözüňe etýän esrede ýanky renksiz renkler gri mi bir hilek renksiz o. Hawa, gara, gri. Padiyerlerini köni jaýlan padiyerlerine ýyryp göräň. Näçe taýda hem de zat ýadyňyza düşer.
O zatlar yankı IQ'nu peseltiye. O yerde Einstein'i getirip koysaman peydası ol. Yine peseliyor Ne IQ. ben neme edip bereyim. Ne Putin'in geçen sırdatı yani das nemet diyenler. Onun ne Surkov ne ben yakınraktan tanıyan nemelerimi ayıp bereyim ne. Şolar yani 11. mikrorayonnak jaylar var ne padiyedler vardır. Ne sororiyalak padiyed jaylarda yetişen olurlar. Men bu katko ulen ne. O 90'cı yıllarda yani udun kostümlü yani sarı kızıl kostümlü yigitler vardı. Udun palto eyleyenler yani Putin'in şu yıllardaki neşede de seyredip göre şodur. Bunlar ben katı ulen. Şu taydan bir intelekt çıkmalı. Hiç hakkı yok. IQ beyle de dursun. Bunlarda neyme karışan? Şu etçek rahatlarının yönünden hem meclisine ayrılıp oluyan. İnnem bunlar yani pulo demettiler de ulaştılar. Volt biyoşuna deri 5-6 anak yaktı. Neyme gerek ne şu Turkovu. Dün yani demeli padeden çıkan adam iyilip sıçılıp börülün padelerden çıkan adamlar da. Ya ortaya köplerini görüyorlar. Elon Musk'da yok. O öyüm yok o görüldü. O yine Elon Musk'ın öyüm yoktur. Ne dengeştirip görün de. Ya Twitter satın aldı. O men Twitter'ın CEO'luğundan çıkayım mı çıkmayayım mı deyip sese koydu. O hem kim çık deyip ses verdi 57%. Sapara. O yerime diye bir Samsung tapsam diye onda çıkacak diye kararım verdim deyip yoksa 44 milyar dolara satın aldı şunu. Bu şeylere. Nemeti şol ya Sovet, post-Sovet demesinin kedeliler. Bu savok diyorlar, doğru diyorlar. Bunu yani yavana atılacak neme derler. Bu kent uvatöryendir. Bu da onu düşünmeliler. Dedi 70 yıllar bulun yani Vladimir Ulyanov Lenin'in eksperimenti. Onun arkasında kim dronlarını o dürlünemeler bağ olun yani şu eksperimentin önümü dürstü. Hem ben yani post-Sovet demesinden çıkan adamlar katı ailenendir. O düşünceni tersine vurup bilendirler moment. Yani önkü peridaçada gururun ettik de Navalny kahraman ya kabul edilenler post-Sovet demesinden. Pakistan yer neyme deyip yani intelekt düşünen adam neyme diye o. Bize mi şey dedik? O. Navalny hakkında sorularını. Samsung bir rejimi ütkötmek demesinde değil. Bunlar yani Putin elbet o. Elbet. O gururun yok. Hediyenlerim o. Korrupsiya. O da doğru. Yönü devletin kuruşu alınsa. Son düdetmen o da atlar düdetip oran o. Sen onu düdetörlüyen o. Düğüne demeden o. Korrupsiya diye. Korrupsiya bir adın ürünü, neticeti. Tevabi olmalı. Şu tevabine iğneyenlerdir. Tevabine iğneyen adamın nimetini yani neme vermelidir. Boştur. Buraya da tevabi olmalı. Yani Türkmenistan'da Berdimuhamedov tәdelemelidir. O siz tәdelersen tәde Berdimuhamedov gelir. Hiç sabit kılmaz. Berdimuhamedov yani Ondan o olacağını elbette olacağından hiç kim demeden. Elbette olur. Sözünü öz aydıp dur təzelemek diye yani tığırı təzelemek diye yani. O sen tığırın yerine neme getiren o mu? Ne mi? Rokete getiren o mu misal için? Ödem şu gururunu hiç ettiren yoktur. Yani ben 20 yıl, 30 yıl dışarıda neyse neme oldum. Ben ilk günden beri siyasi reformu edilmen hiç mümkün değil. Şu sözü bana hiç yerde aittiren yoktur da. Yani efirim verenlerdir. Şu sözü aitsam bunu kırkı var yani. Şunu aitma diye. Bu siyasi mesele diye. Şu siyasi meseleni aitmalı da. Bunlar ne mi Samsung mu? Bilemem. Bu siyaset biz yani Havar Çeşmesi diye. Havar Çeşmesi siyasi havar verip bilmiyor mu? O neme var yine? Havar siyaset havar var, sport havar var, iktisadiyet havar var. Ondan sonra neme var? O teknoloji havar var, hava malumat havar var. Bunlar hepsi havar ha.
Ey, sapara bu. Buların hemmesinin hava kellesine bir gıra koyup hava göre sülen yaşa versinler. Peydası yok o kellenin göre. Son devam edele sapara. Aslında sorun cevabını berdik yöne bir misal verecek şu tayda. Yani hem için bizim çağlarımız diye dünya standartlarında tüm dünya bilim olimpiyatlarına katlaşanok diye. Yani Inde men televizyon ayttık da yani hava 200 tane programı olmalı. O yani adam dünyanın emez verip durmalı. bilgi deyip bir zat var yani genel bilgi deyip yine bizim şu an gurrun ediyen zatlarımız genel bilgimizin barlığından edip biliyoruz. Yani genel bilgi olmalı da olimpiyada Altyapı değil ya. meselesinde o altyapı için. Yani başka bir zat aytacaksak var yine Türkmenistan'da halkara olimpiyada katlaşacak bir çağa yetişse şu çağını vatan dönü halk düşman etmeseler ne demek geliyor. Yetişeyim şu yetişmeyer ha. Ne Türkmenistan'da hakiki manada olimpiyada katlaşacak çağa yetiştirilse şu çağı ertesi gün görürsünüz halk düşman ya da vatan dönü ilan ediler. Başka hiç demesi yok. Şunun için yetişmeye. Yani düşündünüz mü? Yani şu dereceye varmasın deyip yetiştirmeyeler. Şunun için O yine çağırdı. zaten şunu koğuracak kolum eder şunu. Köp bilim alma seni yok ederler deyip şeyler On bilim urga diyen näme şoň üçin, gorama üçin çağıran. bilim oraya köp Okasaň okuma. kellene Näme ýaky kitap bilim urga. okuma diýerler. Bilim urupdyr diýip diýagnoz bar o ýerde. Bilim. Ýok, bu hakyky şoňalyk bar. Bilim urupdyr diýip diýagnoz bar. O hayran bolýan. Ütköşük. Sapara size sonra var hava. Şol işleri edipsiniz tecrübe nereden aldınız diye kızıklanıptır bir iyileşimiz. Ama benim kızıklanyan. Bilmedim. Şu wat baraken diýmek bolan oldu bir yerlerden gelen de. Ben neme kemine 14 yaşımdan beri işleyen rahmet gördüm. Hakiki neme onun kıyınçılık çıkanına o şoň çözümü birinin çözüp vermeyeceğini bilýän, onun özüň çözümü ödülýän. Şol ýalyk neme oturupdyr. Yani bilemok, işläp ýokagam ya men maňa berilýän aýlygyň işine demokdum, onu bilmedim. Bäşetde, on etde kän başga işlere diýdim. Men işime degişli demede däl. Köpse şonnalyk ödüm kıyın ýeri bolsa da şotaky iý berýärdiler. O bizim gidýärdik. Ben 10 kaýyň 8-7 aýyny komandirovkada geçirdim de. 17 ýyl. Az adam däl. O ýaşlygym näp ähli Türkmenistany garş ýörep çykandan ýeki Türkmenistanyň däl soň ähli Sowet Soýuzy. Sowet Soýuzyna barmadyk ýerime gaty adyr. Umuman o hem adam bir bolmaýar diýär sapara. Yok bir bolmasy hukmanam däl, bir bolmaram däl, bir boljak bolmaly görmediler. O da Sovet Soýuzynyň demesinde arzularynda bir bolýar adamlar. Yok ben şoňa da salamokdum. Yani muallimler bilen töwüşýärdim. Student kam apolitician nip okudan howjak bolup ýören muallimler var. O arada dekana da muallimler bilýändir, wagt bilmedim. İsmailov diye İsmail Kadirov ya Kadir İsmailov mi? Demem adı. Historia kapasitesi diýip sapap gadı. Şoň tap kafedereti ödü. Şoň guda da orluk bular bilen. Şol yani tapak geçir demokdum. Yani historia kapasitesini nämedigini bilýäňiz. Yani komünistik partiýanyň taryhy. O provokatör soralar berýärdik. Apolitician hemmeten apolitician. Student durumuz. Onu gidip dekanda da neme arda edipdir de. Bu gaty apolitician.
ikinci kurs. Komünizme karşı çıkayalar deyip mi? Yok karşım çıkam yok yani önüm kara oğulluk ya da bilet gelcilik bile yok nämeden. Onun İşan Çağrıyarov deyip bir dekanımız vardı. Aklat görgülü. Orad Muhammedov'un inlerinden normalı. Men şoň inti bilen internatda blok ýadım. Çağrıyarov deyip o nemesi var. Şondan tanıyan atalarına çen tanıyan ataları süt tatýady eşekli aýlanyp ýa Aşgabatyň içinde. Onun yetkiler şoň ýa nertdiler dekanymız. İki çek galamızda käýedi. Şo samtyklar bilen deň bolýan. Oğlum bilýän eken samsyktı. Dedim soru verdik. Başka da dedim yok. Soru morumuz olmadı. Götümüz gezip o şey kulübden çek gördü. Bu wolp nemettik şey kutorduk bolmasa kutorçoğun belli. Son guda wolluk ondan şeyle 3 milyonda 30 solun o adam bilýärdim bir zat boljagyny diýetdi. Son onu şuurlap bir zat diýen nemeden o. Çolur yalak terbiýeli nemeler o. Türkmen çolur yalak nemeleri kendir yani Ors'tan has Ors komünistlerden has komünist boljak bolup ýören. Neme vardır. Bularam geň gaty geň bolşularam geňdir. Türkmen nemeleri tejribe galdyrýar. Çolur yalak yani adamlar bilen kän kontaktda bolsaň şonçada kän tejribe ödünürüm gelýän eken. Onu dürlü. Tapara, son sözünüzü bölýän tecrübe meselesi vardır. Yine şu gün yine onu özünüze mine bize ona şayet olyas 10-15 yıl geçsin işe girmek için sizden hiç kim tecrübe soracak değildir. Tecrübe demek aydalı bir fabrikte işleyen adama gerektir. Yani karar verilen yerlerde tecrübe sorulayan değildir, yanlıştır. Kötü yerde de sorulan o. Yine yöne koy bir zat Facebook'u dünya beren adam ya da dünya tanıdan adam Facebook'u tecrübesiyle etti mi yoksa dörediciliğiyle etti mi? Imagination bilen etdi o. Facebook'u indi aydalı tecrübesiz adam nerede Facebook kurup bilýär öňünden onda sizin o tecrübe meselesi eger bizim düşünüşümüz ýaly tecrübe gerekli bir zat olsa yine maşin gurmany öwrenmän oýlap tapmak diýen zat bolmaýar. Türkmende de gynançakda oýlap tapıcılık diýen zat ýok bolan üçin bir iş üçin tecrübe wajip diýip hasapdaýarlar. Aslında köp ýerde aýtýandyrlar şu tecrübe emas. Türkmeniň yine häzir düşünüp başlaýanda ýa-ni manipulasiýa edýärler vardır. Yine ol adamın tecrübesi yok. Ol çağa entek yene çağa diýen adam o 23 ýaşyndan 22 ýaşynda Facebook diýen bir önüm çykarýar orta. Facebook ondan öňe ýa-ni internet bileşim ya da kodlama yene ýa-ni kompýuter diýen zat ondan öňe bar. İnternet ondan öňe bar. Näme üçin gelýärden şonu 10 ýyl şol işte tecrübesi olan adam Facebook'u dörede nokta yaşadık oğlun, yaşadık çağlar döretke. Ya da Telegram'ın yaşadık oğlun demedin. Telegram'ın demedin. Hemmesen şoň ýaly. Hiçbirem bir döwletiň önümi däldir. Kişilerin önümidir. Azat kişilerin, şahslaryň. Özem şahsy bolanda şahsy bolýar. Şahsyň çağasy, garrysy, yenesi bolýan däldir. Şahsy bolýar. Doğu da bolýan eken olur. Deme onun risk diýilen zady üstüň alýan da. Şol jogapkärçiligi üstüň alma gaýratyň bolmaly. O sen tejriben bolup benim tesim çıkarmanı bilýär. Maňa näme gerek? Bir topar adamyň diline düşüp soň sag bolsa aýtmajak geldi. Şey diýip ýörýärler. Jogapkärçiligi üstüň alýan. O. Zähmedinem soňram öňünem. O bolmasa biz şo demäni kärhanany bir başga bir türkmen oglunyň adyna di. Onun bu adyna bolsa birden ol oglunam näme çyksa ýabuk çyksa diýen. O. Soň
kim cevap verecek? Onun özleri bilen guruluş, men öz adım alayım dedim. Ödem 100% dine devletin işine yemedilenler. Yetaatın emez. Bu etmesen mol ya. Tebe ben huzuzu kärganam ben. Sondan girdecilerine şu taydaki işleyenleri paylayadık da. Ayağının aşağına maşine veriyorduk kendime. O girdeciden o minimal olur yala ediyorduk. Hiç yani artık elpe olmadı yala. Sapara, o devam edeli katıken sorular var. Birden vaktimiz katı azaldı. Aydın'a soru soraptır. Şu wagtky Türkmenistanyň ýagdaýynda nädip bu günni biraz bolsa da ýeňilleşdirip bolýar ya. Ekonomik taýdan näme maslahat berýän diýip sorapdyr. Aydyn senden soraýa ýerleşimiz. Şu günkü ýagdaýda mı? O şu günkü Türkmenistanda. Şu günkü Türkmenistan hiç adam edip bolanok. Tekillep tülmeli başka bolacak da diýok. Näme gysga wagtda bir zat edip bolar, ýani gysga wagt diýenim 3 ýyllyk, 2 ýyllyk, 1 aýlyk pikir edýän bolsaň, onda şu günkü Türkmenistanda ildeşler şu zat vardır. İçindäki ýaşap ýören ýanky olara sarp edici diýeli. Sarp ediciler üçin belli bir önüm önmelidir. Şolan garyn doýmak üçin. Şol yeterli öndürme güýji ýok şu günkü Türkmenistanyň. Güýjem ýanky päskelçilikleriň netijesinde şonu öndürüp bilen ok Türkmenistan. Az önýär. Soň käbir adamlar aç kalmaly bolýar. Ýani sen galmasaň goňşyň aç kalmaly. Başka hiç bolan ok, ol mümkin däl. Ine saparaga bilýändir adam sanyna göre önüm önmeli. Çörek önmeli, su önmeli, beýleki elektrik togu diýdi, ýene bular önmeli. Elektrik togu Bazarda gerek karit aýlanıp durmaly. Gelmeli, gitmeli, tüketmeli. Şonam öndürücü vardır. Öndürücü diýmeden iş adamları. Türkmenistanda öndürüce bay, haram bay diýerler ine. Öndürücü diýýänler. Çörek öndürýäne şonu diýýäňiz. O her milletde on düşmany. Indi şu günkü günde şoň üçin siz az, yetersiz önümden özüňize pay almak üçin birilerinin hakkını almaly bolýaňyz. Türkmenistandaky sistema bu acizatdyr. Türkmenistanda gowy ýaşamak üçin başga biriniň çagasyny ýa-da sizden ejizrek biriniň paýyny, şoňa düşjek paýy özüňize bir şekilde haýsam bolsa o ýerdäki sistemaları men bilemek. Maşenstvo diýdi, ýalan bilen ýa-da bir önüm satarsanız, gymmat satarsanız, ýani terazini oynap satarsanız, ýa-da çüýrük bir zat satarsanız, bozuk bir zat satarsanız, onun hakkını almak diýil, şeýdi almaýandyr başga biriniň hakkı. Sizi gelip bağırılacak bir sistema ýok o ýerde. Salgy sistemasy işleýän, bank sistemasy ýok. Şoň üçin şeýdi günüňi görüp bolýar, biriniň hakkını almak bilendir. Aslında halal haram diýip aýyrjak bolsaňyz ne şu nämeden perspektivden seredin. Yani Türkmenistan'da gysga wagtda şu günkü günüm görjek bolsaň, men mysal üçin Türkmenistanyň içinde barsam, ökman suratda garnym gowy doýurmak üçin ökman suratda biriniň hakkını iýmeli bolýan, bolmasa doýan ok sebäbi öndürilen önüm sarp ediciň talabyna yeterli däldir. Yani gysgaça şonu aýdyp. Dowam edeli. Bir soru var, soru kendim düşünmedim. Yani sapara belki düşünür diýip okujak. Sovet döwründe Raşidow Özbegistany üýtgeşik gurmagy başaranyna nähili baha berýäňiz diýe. Deme, Raşidov şahsiyet, o ne şey dip başlayın men. 6 milyon ton pakta ekýät diýe, o 6 milyon ekonomlar beşär bekkendirler, beş ekkendirler. Rahadan pripitke diýerdi. Onun demeselerem işiniz bolmaz. O sebäbi näme düşünýän eken iqtisadiýatda. Sizi üstün etmek üçin bular okuwdan, bilimden, ýaşaýyşdan yarım mahrum bolup işleýärler. Şoň üçin adamyň metirden okdular. Şoň demesinem hakyny orsdan alýar dedi döwletden. Giden pul alýar.
devletin nemesine. Yani Türkmenistan'da ya da Özbekistan'da tapavut yok. Şu pripiska etmek halk için, devlet için erbet yala edip korku diyorlar da. Yok. Demet. Yani Raşidov çoğu katı oldu düşünüyordu. Partal meselede, kalan meselede de şunun alak. O adam milli nemeti var adam. Ben nemem boyunca. Eli alak kağıda naklat noya yok partine 2 ton parti geldi diyen ya diyen vakati 100 manat na arada oynayan neme oluyor onu diyen onu 1000 manat veriyorlar da 1000 rubl yani 2000 rubl kalan hem de kalko dayıkanı geliyor o 100 rublun adam o ya sormanızın yani ortada zavut fabriklara veriyor yani pasifliğin weltin rimenin weltin ben weltin ama şeyler gidiyor bu gatlar. O başka yerde 1 ton edilen orada Özbekistan'da 5 ton edilen. Ödüm adamı getirden ok. Yani ortayın sonu her 10 yıl yani Raşidov olsun başka bir olsun tapavut yok. Her 10 yıldan yani şu aktivni merapiyatiyetini ediyadı parta bolmasa yığılmasını koyulacak altına yani ağ altın bolup bilen okta. Sonra elim damı napıracağını da taklamalılar. 10 yıldan o napıracağını kovuşayan eken. Son için 10-11 yılla şuları yalak yani xalapko uydila diyelim prosesleri yalak proses ediyorlar. Bu ne yani Raşidov katı kovu diyen eken. Partaç formal partaçılar üyüt boşuktur yani ne devletin iktisadiyetine böyle düşünüp bilen adamlar oluyandır. Tabii iktisadiyet yani, orta denlemesi çok üstüne vurulan. Ya sen nevtin kadın ne çoğulanına da sana demeden ok Tayyip Ministerstva değişti. Yani Türkmen yolbaşçıları Türkmenistan'la nevtin bakadına milyonerler neyse çıkanlı onu statistikasını aydayanlarlar şunu bilyendirler. Başka şunu bilen oklar. Ne yani Kapurov o adam yervede adamı Türkmenistan için nimetli diyer. O ne daha çoğunun üstünden yani Druzhba Narodov diyen demedin ilanın anın turbotu geçendir. Otu evet. Gadı yoktu. Gadı ne bizim dövrümüzde çekilip verilen. Onu Kapurov edip bilen yok mu şu an? Halk için ne diyen. Ya da Balşov edip tapavut yok. O içeri ağıtı var nokta, içeri var nokta. O yerlerde yoktur. O zatları yetme kıymet derken yani bir kilin içinde mi cennet? Ya Kapurov der hiç kıymet der. Sovet dövrü başkaça sapara. Şey deyip geçeli. Sovet dövrü başkaça. Devam edeli. Yine bir soru alır son cemlers vaktimiz olsa. Gittikçe de köp ildeşlerimiz kızıklanıyor şu mesele bilen. Rusiyanın uruşda yengilmeyi şol vaktin özünde de Türkiye'de hükümetin saylovda yengilmesi diye täze kurulacak Türkmenistan'a näil täsiri olur deyip soraya. Palajitin tesir eder diyerli onu bağlandım. Vakt korkudur. Katı palajitin tesir ediyor. Şonun için kızıklanyan olmalı işleşlerimiz. Yöne Türkiye'deki saylov şu meselesi. zat var. Orus Ukrayna'da yeniliyor. Yöne şonu Türkmen yenildi deyip kabul edecek mi ya da yendi deyip kabul edecek mi? O yeri men aydayın yok hakiki gülkü olayandır. Yöne vakti gelenden tek görer sonan bular Orus yendi deyip devam ederler. Men aydayın yine Türkmen halkı ya da şu günkü ilat şonu kabul eden vakti ya da onlara verilen vakti. Onlar Türkmenin şu düşüncesi diyen zaten yok. Onu nemediyse yani jurnalistler yeneler şoları düşündürüp çeynep veriyorlar. Onlar hem havada ilk gezi veriyor. Olurum ortum tarafındadığına görünüp dur oğlum demedinden. Onun için o yengilse de yendi deyip karşılaştığımız bir Türkmen bilen hiç nemet ben yadıramam.
Добровольно ýöne taşladylar. Her son nämeni Harkowy ellerini verisler ýalak, biz özümüz etdik, berdik diýdi. Şonalak berdiler. Kim gormanda. Son dowam edeli. Gyzykly hank. Nemäniň o seres şeýlere bolup bilerentek. Raýat sözüniň hakyky manysy aýan boluşy ýaly dolandyrjy sözüniň hakyky manysy getirilerdi. O da şonalarak. Ya o Türkmenistan dolandırmak diýip bir söz vardı. Aslında dolandırmak bir pozitif bir söz değil. Yani ayağıma dolaşma diýerler misal üçin. Ayağıma dolanma diýerler. Dolanıp geldik diýmek, Yok. başka yerlerden gelmek. Yani Yani doğru çok- gelip bilmek. Dolanıp o yolumuzu yitirip Yo Türkmenistan'ın näçe Türk manysynda işleýän eken. Şol o biz bilmändir. Türkiye'deki manysynda. Hakika yani köp zady gözlerini geçirmeli yani dil işlenmedik. Yani dil işlenip başlan wagty bir dil guramasy gurulan wagty şoň öňüne alypdyrlar da. Şo zadyň gurrun ne derse entek. Aty düýüple edip ýyleşler. Yani näme şoň üçin paýlaşdyk. Ine başlangıcı 100 ýyl mundan ine dil şeýle işläp başlapdyrlar diýip. Yani Muhammed geldi filan Alparov'un demesine yazan kitabını kopyasını PDF'ini paylaşandır. Azıcık möçör uldur 127 MB 130 MB. Yani möçör var ýöne gorkma o alıp ýüklen gaty gowy edip kopya edilen özem sapara nireden o tapdyň diýip soran onu. Yani soradım ana. Germaniýanyň üniversitetiniň web sahypasynda ýa arhiv yani Open Data diýip nemes var. Haýsy üniversitetde üniversitetiň adı bardy. Türkmenistan'da yok. Yok Türkmenistan ýok edipdir bu zatlar ýöreýte pikir edin. Ben yine de burada yine iyileşler bibliotekaçı kitaphanada işlen demeleriniz bahadır köptür. Bizim halkımıza diyaz dövründe ondan sonra olmağı mümkün. Şu kitaplan yok ediliş var arada. Sizin bilginiz olmalıdır. Gattı kän kitap Türkmenistan'da yok edilendir. Dürlü bahaneleri olup bilir olun hiç bahanasam geçerlilerler sebebi yani köne alfabitte bolsa da täze o nemede de bolsa kitap bilgidir, bilgi durmalıdır. Onu yakmağa, nemetmeğe hiç kimin nemesi bolmalıdır ol ýöne. Gaty kän yakılıp bir ödem halkın tetinem çıkaran nokta. Bizde bu kanak biblioteka işlerinde diyen adamlar var da onu bilýärdik diye maşinaki diýerler. Adarlarını değil. Bolmaly ýalak diýerler. O tutaşdyrlyk edýärler. Näme diýerler diýip aýdýarlar. Ýöne şu gündeme çıkan mesele diýerler. Sapara şol kitaphanalar ve kitaplar bir milletin aňydyr. Aňy, ine şonu ýok etseň milletin aňy ýokdur, aňsızdyr. Şonu aýtjak bolýar beni. Ýöne bunu milletimiz gaty rahat kabul edýärdi. Näme diýen da şol. Öyle bolmadık ýaly bir gündeme çıkarılan nokta. Yani şehit dilerim diye nokta orada. Sapara raýat meselesi. Zat. Soňky soru okuyan şunu bilen jemler. Türkiýede käbir habarlarda diýe görüşmüz ýaly Turan imperiýasynyň ayak sesleri eşitilýär diýilen hawa pikirler diýilýär diýe pikirleriniz nähil Turan döwlet gurulsa Türkmenistan üçin nähil bolar diýe. Imperiýa Turan birligi oňa ady Turan bolup biler ýa-da Döwlet däl o. imperiýa Ýewropa birligi bar. O ayak sesini eşitdärler, görüp ýörsiňiz. O gynanýarmy şu? Turanam bolmaz belki adı onun. O hadi Ýa-ni Ýewraziýa hawa birligi bolar. Näme gawat gelýän bolsalar, näme makul bilýän bolsalar, ýöne şo demek birlik gerek. Sebebi hem bazar hem iqtisat tarapy bar, hem siýasat tarapy bar, hem howpsuzlyk tarapy bar. Neme sapara şu
bir zat vardı yankı. Global dünyada bir milletin nemesi bilen çäklendirmek, bir birliği gat howply ösmek üçin hem ideologiyasy hem ýalňyş bolup gitjek. Sebäbi bir milli bir ideologiýanyň esasynda çykylsa kanunlar işlemejek. Yani kanunlar başkalar üçün başkaça işlejek, öz üçün başkaça işlejek diýen bir ýankı näme diýilýär oňa? Universallygyny ýitirjek. Bu zada o ýalňyşmal däl. Bu edilýän nemelerin köpüsi nemedir? İçki siýasat üçin bir guraldyr. Melzeme, Populist, o populist siýasatyn nemesi. bunu yani dini tömürçüleri alak bu düşüncenim tömürýärler. O doğru da del yönü okey birleşmeli, nemetmeli, o hiç nemeti sonra nemeti yok. Yönü bunu yani içki meldeme yani içki materyal yani öz bazarında neme saylaw nemäňde ulanmak üçin, nemetmek üçin bunu tömürmek ýalňyş. Bunu dünýede ýalňyş kabul edýär. Da şoň üçin ya Turanyň tetik elýär da dip neme diýen nemeleri ne şo datlary neme diýerler de. Ýöne hiç elbet zat ýok. Birlik bolmaly. Birlik bolanda hem bular birleşmeli ile neme ýok. Yani Ýewropa birligi bolany bilen hem Şwediýa döwleti öz başyna döwlet. Yani Germaniýa öz başyna döwlet. Birlik diýip onu bir döwlet bolýar diýilen düşünje ýalňyşdyr. Olar ýalakda bolmaz. Ýöne rahat dine iqtisadi, siyasi dolanşyk. İş güýji, kapital rahat gelir ýalak hökman edilmeli. Iqtisadiýatyň bolmady. Ne şu orta aredaky hemen Türkiýe bilen bile daş döwre bilen ýa-ni äwede jüýbe herketsiz nemesiz banklary rahat işläp bilýän iş güýjüm rahat demedip bilýän nähilek bazara. 2-3 milyarda ýetýär biraz giňrek radiosyň giňrek alsan. Uly potensial bu. Özüm gatyly. Özüm hemme zat çotaýda bar. Yani yaratsy baýlyklarym bar. Akıldan başka hemme zat bar. Bir kep zaty şol. Akıldan başka diýip aýtjak. Benim şoňa geljek bolup durdum sana. Diýdim muňa bir hökman kritika getirmeli. Näme ýok, akyl ýok. Jahillikden çıkmağa nemetmeli. Biz şoňa çyrdaşmaly. Jahalet bizim öňümizde bekleyen, şu güne getirýän hemme jahillikdir bu. Kendir ullukan nemetem yok. Bir neme jahalet. Şondan çıkmalı. Bu jahaletten çıkmajak bolup din tömürýärler. Özüm dinden şeýle uzak. Näçe tömürdükleri üçin şonça da uzaklaşýandyr. Şeyle bolýar. Ýazakda. O şeýdip bugünkü soraw nämämizi jemledik. O saparaga dipdir. Owamyzyň kitaphanasy gürüm-jürüm boldy diýär. Ana şonu näme günneme çykarandyk. Siziň özüňiziň gürüm-jürüm bolmagyny garaşýaň. Kitaplar bazarlarda satdylar, tualetde ulanmak üçin diýip ýazypdyr bir ýerleşimiz. Hakykatda ýa-şo zat. Ýani Kredim bir millete kitaplary tualetde ulanýarlar. Soň şu millet özüp bilýän. Bize oruslar tuvalet getirip beripdi, bu maga getirip bermendirler yani. Öğretmendirler o yerine. Kitaba ulanmalı o yerine. Yok diýal düşünşüm boýunça sapara barmy o Sowet döwründe bir tuvalet kagyzy aýratdy? Yok, defitsit yok. Tuvalet kagyzy yok. Ýoksa ýarmy tokoy Sowet nemesiň dogry dälmi? Ýarmy tokoy. Tokoyda bu maga ýetişen. Tuvalet kagyzy Ýewropada da soň çykan bolmaly mı kan yani bilem yok. O Ýewropa gatnap ýörüm yok tuwatlar. Ýöne kagyz yok. Gazetler nemedir? Şolary alak deme.
Künnük var. Daşırakta olsa tuğ yok yerlerine kesektir. Şoroyalık neme? Ayıp görmelem değil. Bolon dağıtlar bunu. Şu adam şu duruşundan Diýmek tuvalet getirip beren yalan. Sapara tuvalet elmudama kagyzy bilen aras saçyly bilen bile komplekt gelmeli. Hayratyn gelip bilen o. Ha. Tuvalet değilse de bizdekiler yani şekil bir yani tuvalet binası diyelim göz önüne getiriyor yöne yok. Tuvalet demek şol aras saçılık yani senin şu hacet değil yani. Kesek vardı diye. Hacetine näçe aras edip bilmek demektir. Yani kanalizasiya menin sapara näme okuyatım tarih okan wagtym istendik tarih kitaplarda tarihçiler gurrun gören wagty yani gazyp tarihi işlerinden yenelerden çıkan täze bir nämelerde kanalizasiya vurgu edýärler. Kanalizasiya. Menem aýtýardym bu kanalizasiya näme diýip bir näme etýär. Ýöne şu wagt düşünýän, şol bilen bile gelýär medeniýet, şäherleşme. Yine kanalizasiya aydalı Rim'de kanalizasiya şeyle olupdur, şeyle olupdur. Diňe şu kanalizasiyanın üstünde kitabyň ýarysı geçýär ya da temaň ýarysı kanalizasiyanın üstünde. Şoňa gaty ün sörüpdirler de. Men o wagtlar düşünemokdum. Ýöne şu wagt indiler. Indi o zatlar ýene täzeden okamak. Biz näme edeli? Şu tuvaletin tarihi boýunça bir çykyş edeli. Getirip ýanky materiallar, suratlar näme görkezip hakyky ilkinji tuvaletlerin gerek miken diye. Türkmenistan'a kanalizasiya giymek yankı çukur gazyp turbo gömüp üstüne gömüp koysam şu kanalizasiya onun milyardlar pul demedipdirler. Türkmenistan'da gazılmadık köçük gazılmadık o turbo gömdündür ýary ýöne şeyle tuwakyan nädir? Kanalizasiýa ýene bir erwet tarapy Sapara Türkmen üçin ol göze görünen o. Azap kanalizasyonu oňaryp onu kamera çekip telewizorda goýup bolan o heykel gurýarlar şoň üçin tutuş Türkmenistan üçin bir sana heykel kanalizasiýadan has bolup görünýär. Näme aýdyň bir ogranlary gutlaýyn diýip Uştaýda bir topar nemeler bardy, iş ýerleri bar. Şo taýyp bir Azerbaýjan oglan dostum siýasat barada gurrun edýär. Ben niye Angliyada bizim bir iyileşimiz var ya Azerbaycan, Pakistan'da yani şunlarlak değil mi? Şunların gürleştim onu yani Türkmenistan'da şu itbarada heykellik şu arada diye gurrun verdi onu gülüp örlük diye de. Bizim gurrun verdi. Yarım saatlap şunu gurrun verdiler. O diye aptal mı deyip oraya yok dedim bunu değil mi? Hakikaten. Benim altından altın çaylan. Ne şolong nemese davara tuştaylygam ýetdi ýani. Neme de Sapara gördü Putin iň wepaly itim diye kurban oldu ya da onun namına. Yok biz diye yankı milletçi neme deyip düşünýärdik Türkmenler diye neme Azerbaýjanlary gaýtam şu Ermenilere ýeňildi diýip kim edip neme edip ýördük bolun ýa. O tizen kemä dargan eken diýip. Sapara o ýerde ine Özbegistan hemen taryha seretsen yankı milletçilik ve özünü goran Türkmen vardır. Soňky aýdal 500 ýylyň içinde 500 ýyl. O tarihler şolong kellelerini onun benim milletçi görýärler. Yankı ýeňdirmedik de göçüp ondan bundan. Yani kul bolmandyr, kulçuluğu hiç yani nämediğinden bilýän bir millet de aslında kulçuluğu. Yani şoň bilmän soň duruşuna kul bolupdyr. Bu da owdat näme. Owdat diýen geň zat. O bundan çıkarmam bolanok men kul diýen ok demedin. Yok şu adam misal üçin elbette köp Sapara yani 10 miňlerçe adamlaryň eýildeşlerimizin yankı näme düşünüp başladılar ve hakikaten bir şahsiyet olmak arzu var ve yankı azat olmak arzu var. Yani milyonlarca adamın Türkmenistan'da yaşayan milyonlarca adamın özlerine eýe çıkacak adam isteýär. O özlerine eýe çıkacak adam. Bu gatı erwet bir gatı
ters bir zattır. Gulun demesi o häsiýeti bu. Bizden şu eye çıkmacak olup ayak diriyes. 3 yıl çıdap bildik şu eye olmacak olup. Iň soňunda ya halk ýeňe ya biz ýalakmy? Gara gaplan diýip ildeşimiz. $10 sağ bolsun. Kanadadan diýe. Tuğulama diye. Eýranly türkmenlerimizden bolmagy mümkin. Bilemok, tanamok şahsyny. Eýranly türkmenlerimiz kände Kanadada şondan aýdýar. Bu işler yerli yerden halk bilen edilmeli işlerdir. Bunu koşuşu vermeliler bu atlara. Ya tapara ağaya aydın ya kemine akıllı ol ve diyenlerdir. Demek cevap karşılığı üstüne al ve diyendirler. Yani bir tecrüben neyden aldınız diyen tecrübe bizim yani siyasetçi olma tecrübemiz yok. Jurnalist olma tecrübemiz yok. Yani üstümüze ahliyat. Ağır elbette. Bir zattan nimetmeli oluyor. Sapara yine son kuşu 2-3 ýylda gatykän zada öwrendim mene. Gatykän. Häzirin aýdaýyn nirde ýörün. Indi türkmençe diliň nämedigine türkmençe men gürläp bilmek we düşünmek isleýän şoň üçin häzir farsça dil öwrenýän sapara. Men näme işim bar ýoksa farsça ýadym bundan 5 ýyl maňa biri farsça bir zat diýse git şutaýdym diýerdim. Mine häzir ýöne men bir türk bilen gürleşen wagtym şoňam dilinde mysal üçin Käwap sorayan da milliyetçi Türkler var. Milliyetçi hakiki. Yani birazcık kendine milliyetçi Türkler vardır. Yöne edýän işi, gürleşi, pikirlenişi Arap. Şonu görüp bilýände men aýtdym sen Türk dersen özüň Arap diýende. Yok ya Türk diýle şeyler. Dili Arap. Yöne dili ve pikirlenişi ýa-da pikirlenişi, dünýä garaýşy Arap. Yani hakiki Arap dünýä garaýşy. Hayran ýa näde milliyetçi bolýan. Yani bu zatlar yine 3 yılın içinde ya da 2,5 yılın içinde yani üniversitede alıp bilmeyecek tecrübe diyelim işin içinde olanım için köp zada öğrenýän, köp zada höwes bilen öğrenýän we men özüm öğrenenimi bilem ama mine kağıt kemine bir makala zada uğratýar 3-5 sahypany 2-3 minutyň içinde okap bilýän. Yani okap diýende okamak ýöne tanışyp bilýän şoň bilen göne. Mesela kızıklı, näme üçin kızıklı edýän işim bolan üçin. Yoksa men Trump'ın adyny yazıp bilýän adam däl aslında. Yani şu an Trump kim diýsen şoň hemme ýanky durmuşyny nerden gelip nerden çykan meseleni bilýän. Sebäbi edýän işim şol. Ýa-da kızyklanýan işim şol işin içinde bolsam. Onda jemläýeli ýaşylar. Olýar. İldeşlerimiz hem ýadatmaly. Awolun o araňyzda katolikler wa bolsa ne Christmasyňyzy bilen gutlaýas. Türkmen katoliklerim bolmagy mümkin o. Mene aradan geçiyorum. Türkmenler täzil belli sapara. Bayram bolsa zemmesin. Hemme bayramlar alberje. Ýereňki ýa-da Rusyň bayramy diýeniz ok Türkmenden ýa bayram bolsa kutlamak tarapdarymyz. Näle bayram gelse şonu gutlaýar. Belki içinde ýanky nemeler we katoliklerim bolmagy mümkin. Bolmagy mümkin ahma. O Hindi dinden demet görenler var ya, näme diýler şo diýler. Krishnalar. O Krishna ýetlemiz var, näme katoliklerimiz bolmasyn. Onuň bayramlaryny gutlamaly. Ähli Ýewropa gutlaýar. Maga dinlemiz ýapyk kemine bu biz Türkmen o zatlar bilen doktuk, barıp kapytyny kaktak bayram diýen. İşlem yok diye. 3 gün ödüm, 3 gün boş. Hova indiki nemede bayrama dengelýän ýaly. O soru jogaba çykyp çykmajagymyz iýleşler häzir näwelle? 1 ýanwar bolýar. Ya 31 ýa-1-ne gabat gelýär sapara mene şonu. 31 gabat gelýär. 31 gabat gelýär. Indik günümüz o bir de ruhsat berin kemine 31'ne de pentener adamlar nemet görme. Onda sağ olun. Sağ olun sağlıkta görüşelim. Sağ olun iyileşler.